50-60 tane adam bolup üýtdik ol neme? Halk maslahatlary geçirilýän mejlislere öňe bolýan wara. Ey ananmaýan ey. Sen ne bilýärmiň çykmadygymy? Men bardım seretdim, häkimliň oňunda adam ýok, ýydyma gaýtdym. Men duýgumy ýetmedi meňine. Türkmenlere sen hendirak bir gadaply daralsa Türkmeniň gözi gorkýar. Ine köp milletlerde bunu ýalat ýok. Köp milletlerde tersini işleýär. Assalamu alaykum hormatly izleýijiler. Men jurnalist Alla Amrat Rahimow. Bugün 2025-nji ýylyň 15-nji dekabry Alat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Köpden ýaram çykan nädir nefire bolyn çykmaly etdiler. Nädip çykmaly etdiler? Ol 7-nji dekabrda görüp otursak Türkmenistanda ullokan protest şäherleri gurnalypdyr. Bizim biza alypdyr. Bir daljak bolup soň ylgap bardyk bolyn biledem ýok bärdin. Ýewropadan. Nuranda da gijrak lan etdi da. Edir 3 gün ýanyny lan edipdir. Tutuş Türkmenistan aýaga alypdyr diýerler adamlar. Şeýlemi? Şeyler protest urnalypdyr. Ähli welayet häkimlikleriniň öňünde diýär, 100 miňlerce adam diýär. Şu akyan ýaly bolup adamdan dören bir akyan olar, şey dip diýär. Neme dip dur diýär da çaýkanyp dur diýär. Berdimuhammedow hem tutuş, Berdimuhammedowler hem tutuş ne beresi bilen gaçyp gidipdir diýär Dubaýa mı, nerikmi? Çynmy adamlar şu. Yani saçmy dütýär, şu bilet alyp ýetişmeýänmede şu waka. Şeyler ýogurlyş bolupdyr Türkmenistanda erçer beriginem demokratik döwlet guruluşy olan ediljekmişin, täzeçe konstitusiýa kabul ediljekmişin. Näme pirkol tutup oturýarsyň ay diýmeklerine mümkin näşeýle dämi häzir esasan am şol. Ýa-ni Nuranyň Nur Şawalyň fanatlary maňa bir jaň edýär. Men degişip pirkol tutup WhatsApp'da tanışlanma SMS uğrattım da şöyle yani Nuran'dan edil çağırış eden günü ertesimi şu çıkma onun bir koltuğu uğrattım değişme görünüşünde yansılaptan sonra eden çıkışını olin onun Nuran'dan fanatlarının bir mağacanı diye almışlar. Onun telin köpüğünü tanıyan adam çıkışa medya kavat onun oturup ne diye Nur'un üstünden böyle oturuyorsun la gayet diye. Yani näme dip gülýän üstünden ýa. Hadi ya ulla diye adamlar halka diye ayağa kalmağa çağırıyor. Senem diye bir kol tutup diye onun üstünden gülüp diye neme ýaýrady, SMS ýaýrady oturýarsyň diye. Maglumat ýaýrady oturýarsyň diye. Oňa da barıpdyr da. Neme diýen bolýar diýen, sen gidýänmi diýen. Yo men gidýän mok diye. Daşary ýurtda ödem. Bolýar diýen sen gitmeýän bolsaň onda kim gitsin? Sene men ýürekli adamlaryň biri ödüm. Ýüdüňem gidlemän çykyş edip berdiň. Şol kanalyny oturýan başga kanalda oturýan. Senden batyrga ýaly ýok diýen, türkmen aýallarynyň içinde. Sen gitmeýän bolsaň onda kim gitmeli ýa? Ay olam müňdürli bahana tapdy. Ay eýle beýle bahana wada bahana tapaýyn diýen tapyp bolýar. Ona men aýdýan bolýar. Ýöne insanlar şo näme bar ýa-da meni ýygnarlar. Bolýar sen ýygnayjak bolsalar, senem çekinýän bolsaň şondan. Onu Türkmenistanyň içindekiler çyksa, Türkmenistanyň içindekiler ýygnalmadymy? Olar çekinmelärmi edil sen çekinjin ýaly. Ona şolar bararmy diýenler, sen barmy ýa-ni ordan şeýle ýürekli dogumly adam bolup. Beýlekler bararmy diýenler? Barsa barsyn, barmasa barmasyn ýa-da. A men onu aýdýan görünüp durka, şoň näme bilen gotorjogy, oňa çağırış eden bolmak näme gerek diýen. Ne sizin käbirleňiz diýmeňiz mümkin. Onda sen näme garşymy, protesta garşymy, ýa bir näýilelik bildirmeklige garşymy diýmeňiz mümkin. Men hiç bir öwrülüşe garşy däl, gowluga tarap öwrülüşe garşy däl, halkyň çykyş etmegine de garşy däl. Ýöne her bir zadyň öz ýeri bar, ondan bolmajak zada çağırış edip oturmak. Öňe görüp durkan şoň bolmajakdygyny. Nurum bilýär, bolmajakdygyny ýanynaky baralyň diýip oturanlar hasan beter bilýär şoň bolmajakdygyny. Ey menen barjaga dikkat edýänler ondan beter bilýär şoň bolmajakdygyny, özleriniň barmajakdygyny bilýär. Barsalar näme boljagyny bilýär, ýa otak barsalar bir 5-10 adamdan köp adamyň ýygnanmajagyny bilýär. Maksimum alamyzda ho. Tutuş Türkmenistan oýunçalandy.
Şonda da iýdigleri çağırış edip otur. Benim bir gedek däl, iki gedek däl. Bilýäňi däl. Öňkü gedekler, ha men indi gidýän şu gedek çykmasaňyz men gidýän diýip näçe gedek söz berdi. Gitjek ýal etdi, gaýdyp çykşak çekdäldi. Tiň öňüňizde çykyp, näme efire çykyp, çağırışym etjek däl, tiň aladaňy da etjek däl. Adamyň hukuky hakyna da hiç zat hakyna da guruljak däl. Ýene ýygyna geldi. Bolýa söz berdiňmi? Agümçekde gitdi, sen halkyň öňünde näçe gedek söz berdiň? Halka diýen etdirjek bolan, birazlar etdirjek bolan olam etmedi. Näme şoň üçin edýäň sen? Bolýa halka oýunjak ataplaýan. Bara çykma edýäň da ylga gupurdap çykmaly. Şonu etmehelerim sen gitmelimi? Bolmasa şol iş etjek däl, öylemi? Adamyň haky, hukuky hakyna. Bir adam düşünýän adamlar, men bu taýda bar, Nuryň bu taýda gurrun, Nuryň ol eden çağırış hakyna da däl. Adamdan gorkokluğu hakkında da der. Bu taýda bir praktiki bir zat etjekmi, bir zat etjekmi? Bolajak zat etmeli, bolajak zat çağırış etmeli, bolajak zatyň planyny düzmeli. Adamlary illüziýa, ham hyýallyga itermeliler. Onuň köp adamlar öýde etmejek adamlaryň bek bolajakmy karay? Nur çuwlama ýaman bir hili dogmulja çağırışlar edip oturay. Muňa arkasynda lokan güýç şamy karay? Hakykatdan barajaklarmy karay? Türkmenistanyň içinde de taýýar oturan müňlerçe, ýül müňlerçe adamlar barmy karay? Nämeler bolup ber karay diýip adamlar bir hili bara. Ala tarmyk bolýarlar. Aňarsy boş, onuň tere diýerler, aňarsy boş bolup çykýar. Onuň çapakçylaryň güni gelýär, aýtdy abi diýip üstünden gülüp başlaýarlar. Ana Nuryň ana şol çykyş eden günü ene garaşyp oturan wagtyny, ýedesine çykyş eden günü, ýedesine adamdan çykmaly günü. Oň dosty gelýär. Sonra görenilýär, dost bar halliş. Rejimiň gitdi. Aktivistlara haýwat atyp, agdyndan gelenini tögüp beren bir haramlady. Ýöne näme üçindir? Ala böyle Nuryň dosty şo, Nury bilen dostlaşýar, adam Nury agam diýip bilýär. Beýlekler agam diýen nädir? Nury agam diýip bilýär. Hormat bilen oňa sora beren bolýar. Bu gedeginde näme hili boljak? Näme diýen bolup dinläň. Şo taýda kim üstünden gülýär? Halliş Nuryň üstünden güljek bolýarmy? Agam diýip hormat goýup, ya ikisi bile halkyň üstünden güljek bolýarmy? Ya ikisi bile şow oýnaýarmy halkyň öňünde bir garyklandyrmak üçin, adamlar güýmemek üçin? Mene oňa öýdüňiz baha berin. Oma mene can, dağmy? Şükür daýa, öýdüň näle arma? Bar olam, armana neme? Bir kızan soğalım mı ağam? Aha. Bersen bolýarmy ya bermeýinmi? Neme pulun tölü? Ağam, zat diýjekdim, 7-sine çağır ýani ýaňa 7-sine gelmeli bol. Bilýärmi? Ha. Näme üçin şonu ay 2-sine 3-üne aýtdyň, 3 gün 3-4 gün öňünden aýtdyň, halka taýynlaýsyň. Ama şu 2 gün öňünden aýtmady. Ola birinji soru, gün ikinji soru berje tamam tendiň, näme oturjak mikrofon ýa. İkinji soru gün. Şunça adam içinde näme üçin ýemini sen aýdan talip, näme üçin aýdan oň mysal üçin. Evet, bu yolu A plan, B plan hemme zat bar. Ve bu strateji diýilýär. Strateji ilerlemasaňam bolanok, çünkü ýeri gelende emel ulanmaly bolýar. Indi talibiň özüniň bir alyp barýan auditoriýasy bilen başga bir hiljek ýolu bar. Näme biram mara şu näme diýjekdim men öňüne şuň çykmasaňa şert goýjy öňlere bayramçylyklarda aýdýardyň. Şu gede çykmasaňa çykan mokaýdy ýa şu gede demetmeden çykan mokda şuňa bu gede hem şert barmagam menne. Hani öňler aýdýardyň şu gede çykmasa halkykdan umydym üzülýär menem çykyş edem mok diýardyň. Yok. Şoňa şert barmy şu adam? Bu ýerdeki şeýle şert bar. 31-nji dekabra çenli diýip şert bar. Bu ýerdeki mokda öňden bäri aýdyp gelýän adam 31-nji dekabr 2025-e çenli diýip aýdyp bar. Ýani men ýene görünörün ederin aýdaryn efirlerim bolur. Netip bolsa ýöne 31-nji dekabra çenli men bu ýolda bar. Ýöne 2026 ta geçemizde eýem başka kartym alýar, niýe mondazdym? Yok, kartym alamok. Tak näme üçin kartym alaýyn ki? Henidem men oturmalym mok. Bu da. Yok, medianna yok. Graza kıştırjak bolup ýa näme kıyın soru berjek bolup benem okla ýögdyklanýan zatdan sen videoň gördü wagt ýetjek işe girýärdim da işe girmedik bolsam urşardyk sen öňe gedelip bolýny. Elimde onokda urşmana.
Ay näme diýin işiňi dileri saňa man işlen işlen ýeriňizde diýmesem. Bu koklaryň özleriniň toslap tapan gurrun ol. Günniň. Doğru doğru. Ol strategiýa ol geljekde netip bolsa, ol başga strategiýa. Muny dawa hemmelerde sıraly şundan biljek bolsa. Alinde geljek o öyle Men biraz kendini iti sorular berjek gelende hemmeler birden açma karta o doğru aýdýan. Ýuwaş dönýäňde. Inferin başagal yani ikinci şagal bir. Daşı olmadık neme. Gögöle paliş. Ağam dip bilýär. Oňam bolýan ağam işinde üstünlük diýendir. İşinde üstünlük diýendir. Näme beýle aktivistlere diýen okşan. Näme bilen arasy şeýle ýaman nemeli ho. Arasyndan gyl geçen okla bilen. Ýöňüm aýdyp gelýän men. Men näme üçin şoňa ünsü çek bolýan. Haliş rejim adam sonu bilmeýän ýok. Näçegedek aktivistlere haýwat atdy. Maňlaýyňdan ok berip pataradaryn idi. Ha gidýäňiz size ýakyn wagtlarda sizi ýygyna ýa Mehmet idi. Şo taýda Türkmenistanda saýrarsyňyz diýip peşelde kapdy tans etdi. Şey diýip berýän idem. Näme üçin bu Nuri bilen bilen arasynda gyl geçen okdy. Aktivistleň duşmany bilen şeýle hormatly gurulýar ýa rejimiň duşmany bilen. Ene Nuri rejimiň duşmany bolsa, o rejimiň ittiwa rejimiň tarapyny tutýan näme üçin beýle ağam diýip hormat bilen gurulýar. Şulardan özünde gömürtüklat ýokmy? Men birazcık pikirlendirecek bolýan adamlar. Men bu arada gepleşik etdim, ýürüýte gepleşik etdim. Men odolky gepleşiklemek için eteredim soňky täderek. Şo taýda Nuranna bilen gatnaşy hakynda da barda. Indi şu Nurannaň şu eden çykyşynyň, şu çağırışynyň hiç zat bilen boş nolluk bilen gotorjokdygyny aýdyp oturan şu garşydaşlarym. Ne çapakçılar var da, Kıyamet Nuranna kanalyna gelip boşulýarym. O Türkmenistan'daki ýagdaýy gorap çykşydýar, gülýän durmuşymyz var diýerler. Asmanymyr arassa diýerler. Gün çykyp dur diýerler. Ama şoňa güne wakyp şükür edip otur diýerler. Agdymyzy göýe gaçýak ýokdan gaçýan zat ýok, ýöne asmanymyr arassa diýerler. Ýöne şu arassa asmandan aglaryna hiç zat gaçan ýok. Hatda tötýänleýin bir dänejik buğdaýa maçan ýok. Şu arası asmanlarından, Türkmenistanyň arası asmanından. Ýöne şoňa şükür edip oturýarlar. Şoňa şükür etýänden birim Nurdan hem gowy bilýär. Şoň bolmajakdygyny Nur aýdýar, ýüzüne basýar. Mollum atly, ýani mollum lakamly. Bir şu Kıyamet Nuryň TikTok'una da çykyş edýändir ýanyna oturup. Nuryň göni ýüzüne basýar, şoň bolmajakdygyny. Ödem ýurdum içinde otur ola. Ödem aýdýar Nura söz berýär. Şu ýekeje adam çykaryl hem diýär. Müňlerçe adama beýle dursun diýär. Onlarça, yüzlerce adamın beyledi dursun diye. Yekece adam Nuri inhasin aydanyňa seslenip menine çykdy, mine gidip barýan welaýet häkimliginiň öňüne gidip barýan diýip yekece video gelse Türkmenistanyň içinden diye. Söz berýär. Men Nuri, men pohumypdyr. Sen edýän işiň dogry eken diýip diýär. Ödem rejimiň tarapdary diýär şonu. Şapakçylaryň beýle diýär. Sen edýän işiň dogry eken diýip diýär. Men sen işiňi diýär açyk gollaýyn diýip ne şeýle söz berýär, onu dinle. Ana seni siýle ýa, şu ardyna aýdýan adamlaryň hemmesine de ýekejesi galyp efirasyny ýekejegine Nuraga men ýörap barýan diýip. Onuň men sana Nuraga diýsegine erkekçe şu galjakdy. Ağam diýsek erkek gal ýörýän ýolunda başarlar zan sana çyndan ne halkynyň sowalýa sana diýjekdir meşhur. Bir yer galsamy? Ha, o bir adamlaryň ağamyna men häkimlige tarap ýörap barýan ýa plan ýerik barýan diýip efir açyp ýekese adam şu ardyň sana aýdýandan biýitse galyp häzir mäsnonly. Ene ýörap barýandan diýse men sana näme söz berýän şu taýda öňünde Nuraga erkek galyp men ağam çyndan ýoluny bar Allah ýaryň bolsun, ýardamçyň bolsun, dowam ediber diýip esen şonu diýmesem näsesim ýa-da namar doglan men. Ol gat gereklimi maňa o şey diýeniň maňa gat gereklimi näme? Ay bu. Ana görýän, beýdiýsem men beýdiýän. Teredim Nuri iň soňuna Nuri teredim. Soňuny boýuna ýazyryp goýberýändir. Näme üçin? Sebäbi ýüregine jump bolupdy Nuri bilýär. Olaglaň ýanky so çapakçyň aýdýan adynyň dogurdygyny bilýär. Şonu ýaly boljakdygyny bilýär. Hiç kim çykmajakdygyny bilýär. Ýüregine jump bolupdy. Şoň şeýle beýdini oýna gürmeli bolýar. Indi şol ýanky ýaly haýwanlar bilip oturýar. Ýurdun içinde oturan
çapakçılar bilip oturka şu adam soňunyň boşlugyny şu çağırjyna boşluk bilen göterjegini. Nuran bilip oturjyny ýöne näme çağırjy diýär. Näme üçin ýylydan ödem bir gedek çağırjy, iki gedek çağırjy etdi, üç gedek çağırjy etdi bolanok. Ýöne ayak diýerýär. Bir 5 adamym bolsa çykarjak bolýar. Ödem ýanyna da şoňa meçe görüp oturan adamlar bar, käbir adamlar. Men olaryň biri bilen şoňuň edil nuryň o şo çykmaly adamdan çykmaly güni akşamlyk Dur Sultanyň kanalyna, TikTok kanalyna oturup burlaşamyzda şo taýp nuryň ýanitleriniň biri gelýär, eğer togrulyp meçe görüp oturanyň biri şoňa. Şu nuryň aýdýan dogry, adamlar çykmaly diýip oturanyň biri gelýär şo taýp geldi-de. Ondan men onu bilemok ýurdun içindemi, daşyndamy. Görüp otursam ýurdun içinde eken. Ödem adamlar çykmaly, adamlar ine menem çykýan diýäniň biri şo. Madam men ondan soraýan, sen çykdyňmy diýän. Sen çykdyňmy diýän. Ina şoň beren jogabyna men dinleýän. Nuryň adam şu, nuryň gollaýanyň biri, halky çykarjak bolýanyň biri. Ödem ýurdun içinde otur Aşgabatda. Şo çykypdyrmyn, şoňa berýän jogabyna dinleýän. Nödüm gödöňe getir. Her vilayetden onuň ýaşdan adam ýygnatalar häzir. Bu näme Nur Şaganyň gepine çykyp çyksalar. Biz olar şoň üçin 10 ol 20 bolup çykyn diýen okda bütün halk bolup ayağa alaly. Bütün halk bolup çykmajak Nurum bilýär, senem bilýän, menem bilýän. Sen onuň menden beter. Indi şoňa çözgüt näme? Allah razı olsun. Başga mesele ol. Ol başga mesele. Nuru bilýär. Bilýän adam şonda da çykdy ýa. Çyksa näme boljagyny bilýär. Müňläp adamyň çykmajagyny bilýär. Şonda da adamlar çykarjak bolýar. Näme üçin çykarjak bolýar? Geljeki hereketiň öňüne almak üçin. Çıkmaly. Menem çykjak. Allah'ım razı olsun. Ondan näme üçin oturýarsyň, näme üçin gitmedin? Näme üçin gitmedin? Men ýurtda oturýarym, men ýurtda. Näme üçin çykmadyn? Men ýurduň içinde men. Näme üçin düň çykmadyn? Aýt. Sen ne bilýärmiň çykmadyňmy? Men bardym, seretdim, häkimliň oňunda adam ýok, ýydyma gaýtdym. Men duhum ýetmedi meňine. Duhum ýetmedi. Men oňa çykdym, seretdim, ýarym saat eýle öyle aýlandym, gaýtdym ýydyma. Hiç kim ýok, men näme deýin, men elimde ýaragym ýok, zadym ýok, işladym ýok, men plakadym ýok. Feredin çıkalyň ine menem çykýan diýäniň biriniň aýdýan zady şu, Fered duhum çatmady diýär. Men bardym diýär, o keteden teretdim diýär. Men bardım diýär, keteden teretdim, hiç kim çykmady, men öýüme gaýtdym diýär. Diýän zadyna Fered, men näme çykarýar, elimde ýara wam, elimde plakat wam diýär. O ýara bilen çykmaly diýilmedi. Ha? Elimde diýär plakat ýok. Näme üçin plakat taýýarlamadyň? Sen öýüň nuryň ýanyna oturup, "Naçykýas çykmaly" diýen adamlaň biri öýüň. Bir näçe gün öň ýany. Şonça günüň dogamy sen plakatym taýýarlap bilmediňmi? Men näme üçin ýa çykaýyn, elimde plakat ýok diýär. Näme sen öýümde plakat ýasamaklyga kim garşy boldy? Bir böyle kağıt alıp plakat ýasamaly, keninde ýazaýmaly, keninde ýüzüne haramda gummollaýjakmy, ýa näme diýjekmi? İş ver diýjekmi? Halk daşary ýurtdan ýurduna dolu öz ýurdunda ýaşar ýaly et. Sergeden bolup ber näçe million halkyň eýe çyk diýjekmi? Ýaz kağıdyň ýüzünde de bar şu taý. Sen özüň diýip oturýarsyň. Yo diýär, men ýa birinji bolmagy boğunum çatmady diýär. Sen ýalyp töwerekde aýlanyp beren beýle kalam şu birinji bolmagy belki boğun çatýan nädir. Ondan näme üçin çykmaly, menem çykýan diýär. Birinji bolup baryp bilmejek bolsam, öňü bilen diýýäniň biri sene öýüň. Şon diýýän öýüň bolsa näme öýüň nusga görkezdiň. Yo, bu adam seredin, şu ertogurly ýan adam. Men düşünjümje, menne şeýle bir hili düşünje galy, duýgu galy. Şol ýanky düýün şoňky çekeleşikde, 7-nji noýabrda bolan çekeleşikde, 7-nji dekabrda bolan çekeleşikde bir hili duýgu galy şol adam barada. Ol adam özü çykjak adam däl, ol adam özü çykaryp töwerekden seýin edip ýygnajaklaň biri. Ýygnamaga taýýarlyk görýän mehmen haramlarynyň biri. Ýalňyş ýan bolsam Hudaýjanyň özü baňa jedasyny bersin. Awo ýöne menne şon ýaly duýgu bar. O duýgynam näme berketdi? O duýgyny ýanky menin şo nuryň hereketleriniň garşy taraplaryny düşündirjek bolýan şondan soň ýanky gurrung dogamyna.
On diýen hal iş bilen edip bören adına seret diýen. Hal iş diýil ýana aktivistler aňry ugurup jeda berdirme. Jeda berdirilmegi isleýän oglanyň biri. Eýdigi derli aýdyp gelýär, öýdem menem öldürnýär. Öldürn haýwatyna matyp geldi. Ol Abdullah bilen alışýyryň hem gitjekdigini öňünden aýtdy. Siýaňal ýaňyz diýip. Haçan gitjeklerini şen aýtdy. Şol atlar bilip oturan rejim itol. Men aýdýan şoňla hazmatdaşlyk edip bören uğruna atýanlar. Şoňa näme jogap berýär diýenler. Şo özüm ýanky Ertuğrul diýilýäniň özüni barlak görýän näme jogap berýär. Şuňa gapma garşyliklar bar. Şo gapma garşylyklary şoň öýde görýärmi ýa görünokmy? Nuryň şu etjek bolýan zadynyň öýde halkyň bähwidi üçin ediljek bolýan zat. Şo garaçyny bilen halkyň bähwidi üçin bir zat etdirjek bolýarmy adamlara? Ya pirimmi? Olar dodaga düşürip halkyň gözüniň oduny aljak bolýarmy? Bir 3-4 tane adamy, bir 10-20 adamy çykaryp bilse, olar ýygyna daýat etdiň halkyň gözüniň oduny aljak bolýar etdiýän şo zatlary. Birazjyk pikirlendirjek bolýan, ýanky adam özüne hem jogabyny eşitjek bolýan. Ine ol näme jogap berýär? Şonu burçagabadım. Hal iş bilen şoň özüni alyp barşyny zadym. Men masal getirip burçagabadım. Ferit rejimiň adamtyna ýardam edip ber. Ýewropadan gaçyp atalg almak üçin şoňa aktivist durumunu berip, şo hal iş diýilýän aramlardan aktivist ýasap, oňa ýanky gollow hatyny berip, zat edip, maslahat berip, şu taýda Ýewropadan oturum almaga kömek edip ber. Oňa misatçyldy. Men çok geçen gepleşikimde aýtdym diýdim, Nuryň hereketlerine bagyşlap ýörüýte bir gepleşik etdim buly. Görmedik bilen artan şonu görüm. Şol atlaryny masal getirýän boly, oň diýän zadyny heredim iň soňunda. Ýene bir zat enslerin ýanky bir agaworka Freud diýip bir düşünje bar. Freud'in ýanky Freud boýunça ýalňyşlyk, ýanky Freud boýunça özüňe garşy gelýän söz aýtmak, özüňe de ýany öz aýbyny açmak. Ol Awstriýaly psikolog bar, Sigmund Freud diýip. Onu okudum jatyryň 2-nji ýarymynda, 20-nji jatyryň 1-nji ýarymynda ýaşan. Ol şol fenomeni şol açan adamlardaky şol özleriniň içinde kalbyna, psikologiýasyna, psihikasyna gidläp beren zadyny gyssaly ýagdaýda düşende adam açyk görýär. Özüniň kimligini, zanyny, öz syryny açýar da. Şolar ýaly bir zat boldy, ýanky agaworka Freud diýilýän bir fenomen boldy şu Ertuğrul diýilýän. Näme diýär, men onu gyssa wurdum boly. O diýär näme diýär, hal işine erwede adam bolan hökümete bir zat diýdimi diýär. Şonu diýme, şonu diýjek adam kim bolup bilýär? Öz aktivist adam şey diýbilermi? Gyssaga düşüp näme hal işine hökümete bir zat diýdim, o gowa adam diýär. Hökümete garşy iş satdy ýa-ni o diýär. Men şonu gaýtala, şu taýyny men gaýtalak goýdum. Şonam diňlen şu taýyp ünferim diýjek bolýan aýratyn şo ýerine. Dinlesene men arada gepleşik etdim ya. Ben hal iş diýip bir haramzada bar, hökümet işleýän bayramal, ölen biziň zemleýän bu daray. Hawa. Şoňa nur bar, aşaklyk bilen bärden fegin mal bermek üçin kömek edip, ýanky gollow hatynda adyn berip bereken, oňa bir saçylýar. Üstçylýar, nurum onu edemok diýenok. Nury näme üçin men üstüm açdyň diýip floka höwünýär. Hebe flokyň ýanyna dilinden tapdyrýar da nury. Ondan flokum ýa hali şey getirýär. Senden näme aktivist ýasap bereken nur diýär. Onuň hali şem nur ajan edip näme üçin biziň firmada açdyň diýip oňa höwünüp ikiniň arasy bölündi. Indi seret. Nur hali şin kimdigini bilýär, aňarsyna geç. Şoňa günden kömek edip beren nury kim bolýar? Taňa şondan başga nähil delil gerek. Eger şonu men eden bolsam, ýa flok ýa azat eden bolsa, şonu nury öňü bilen ýere şondan agent ýatardy. Emma nury öňüdi. Aňarsyna ýetip otur, hali şin kimdiginiň de şoňa kömek edip ber. Şundan başga taňa subutnama gerekmi? Hali iş aktivistmi? Aktivist däl. Nury şoňa kömek etdimi? Etdi. Hali şin öz dili bilen aýtdy. Nury öňüden inkar edilmedi. Nirde aýtdy? Dura men hali çağıryn bir mut garaşma. Hali şu berik çağırıp ko hali şu bilen bir ýerde men oturmaýan bir taçaň başynda. Men ejimi näme üçin aýtdym dili bilen şo kömek etdim nury eden okmy? O hali şu arada YouTube kanalında bar nemeniň, Nur aganyň efirinde bar girip görüň adamlar. Şulay dilýän atlar dogry diýseňiz, näme Nur aganyň YouTube kanalında dur. Hali şu arada hemme aýdylan gurrunlar zatlar dur. Men kanalda
Sen Flokin dinle. Men kanalında gepleşip koydum ha. Nuriň öýde aýdan söýdi bara. Nuri öýde dili bilen aýtdy. Men dedi barsarma açdy dedi Flokin. Menem dedi Flokin onuň tuguratyn görkezdim dedi. Şo taýda mesele ýöçüpdi da sen näme Flokin tuguratyn görkezdim. Olam aýtdyn şunu ýaly men dedi näme halis bilen aramyzda bolan gurrun açdy dedi. Menem onuň kimdigini açdym dedi. Şondan geçer sana suut näme gerek. Indi men Onu o flok näçin olan arasında bolan gurrun su näme atça? Ani hem şunu açmalar eğer halkın arkasından, aktivistlerin arkasından nur şunyal oyun oynap beren bolsa halis ýaly haramzada bilen o hem şunu göçün açmalar. Haramzada bolýar halis. Näl haramzada bolýar hökümete bir zat diýdim näme diýdi? Näl haramzada bolýar halis. Näl haramzada bolýar hökümete bir zat diýdim näme diýdi? Canım Abdullah bilen Alişira in hasiyi maya in ýygna diýas edip heşelle katan martın 19'unda şo diými? Aprelin 28'inde de olar ýygnalýar. Sen nirde uklap bersin? Men 2 saatlyk gepleşik etdim YouTube'da. Düşünýärmi? Indi şol halisin eli bar diýjek bolýarmy? Ey halis gönüm Abdullah diýip otyr. Abdullah agdyň ýum bolmasa sen baňlaňy pytradyp bir okat ýasyp haýwat atan geplerini goýdum men dinlemedingmi? Ýok sen öýüňe bekleýän bolsa dinleýän dälsin men görüp otyr. Ýöne şol ady diýip aktivistler haýwat atyp oturan. Nuriň eňinleşlerine maňlaýyndan ok berip bir sen ýok diýip oturan. Adama şey diýip oturan adam bilen Nur hyzmatdaşlyk edip oňa ýardam edip beren bolsa. Nur kim bolýar? Allah'ım rada, men aýdyp bereýin şonu, men aýdyp bereýin. Seret Ine flok şaýat. Yo Ertuğrul, Ertuğrul'un öýüdi bar, şu wagt bar, men adam ýaly çykyş edýär. Näme üçin diýsen, Nurada kar berip Nuryň goraýan adam ýaly çykyş edýär şu wagt Ertuğrul. Men sana dogry maýdaýyn, men sana ana mok Ertuğrul diýsen diýer. Men sana ana mok. Sen adam Nuryň göçüni hemme pokuna aklajak bolýan. Biz sana delil bilen getirip otyr folyn. Yok getireli mahallesi getireli. Halis kim o men ijeme yeten gördäki ijeme yeten haramlada bilen men bir stolun başynda turarmay. Ya? Nuriň meje niýet otyrar. Nuriň meje niýet otyrar. Bar aktivistler meje niýet otyrar halis. Ona sonra da Nur sen ijeme yetir oturan adam näme üçin bir adam oturmalyp berjek bolýan Polşadan diýip sonra wer? Men halisin öýünden soradym. O Nur bana haram ne diýen adam haram ne diýen ýerme sen çağan gurrun diýenmi? Erbetli diýen adam men erbetli ýermi? Men niýe bakdy halisin öýünden soradym diýen? Erbetlik bir ýerden sığınmalmak erbetlik et. He onu dogry, he şoňa da kömek etse onu dogry etjek. Näme daşa ýurtda sığılmak almak erbetlik etmekmi? Yo şoňa kömek etmek. Turdam şu wagt. Ertuğrul sen bilen gurrun gutordy. Ertuğrul sen bilen sen işi pakasatda gerek däl. Gutordy. Bar şoň Nur şaýan tartyny ýala şonu akly bir ýerde pohu bolsa da artdym bolýarmy? Men sana düşündim Ertuğrul sen bilen gaýdy gurrun ýok. Elbetde men bu çekeleşikde emosional gurulaýanlaryň emotsiýa düşür ýaly media ýanky ol haýwan öz hereketi bilen boýnalmajak bolup. Seredim sapala atyşyna näme diýe halisin diýe Ýewropadan oturmaly haky ýokmu diýe. Men o taýda halis bilen Nuryň baglanyşyny görkezip otyrna. Nur şoňa gollap berip şu taýda galdyrjak bolýar diýip otyrn bolýan. Ol temany ütgedi, sapala gatdy. Öýdüne kıyın ýerini gowdagany okşatan öýdüne kıyın bolan ýerini düşündirjek bolana goýdyçy. Ýa düşündirş ýok o taýda. O taýda düşündirjek bolan hawa halisam rejimiň iti, Nuram şo rejimiň ikide bir oýun oýnaýar diýmeli. Şonu boýnalmajak bolup nämeden tutýar halisam näme diýe Ýewropadan oturmaly haky ýok diýip. Ondan ýanky odal gaýdyjym ýaly ünserdingizmi? Al jirap gasaga düşüp näme halis näme hökümeten garşy bir zat diýdim diýe. Şonu diýen adam şu ýanky şol Freyd'in agaworka diýilýän zat, Freyd öňçe öz sirrini açmak diýilýän zat. Şonu diýjek adam kim bolmaly diýe, şonu dilinden tapdyrjak adam, rejimiň adamty ödem organlar diýişläp beren adam diýip biler şonu. Men şoň üçin aýdýan şu Ertuğrul diýilýän adamyň ödüne meni uluşuha bar, şondan men şo taýda aýtdym, gaçyp gitdim, şey diýdim bolu. Menin ödüňe şu hawa diýemden soň gaçyp gitdi şo taýda. Indi sen kökbiňiň aýtmagyň mümkin. Ýene de bir gedip gaýdyp geleri. Bolýa Nury ha çykyş edip bir tankytlap bere. Bir giden sırrını açıp bere. Ine Berdi Muhammedowlere söýüp otýar. Yegenlere söýüp otýar. Agdyndan geleni diýip otýar. Zat diýmeňiz mümkin. Adamlar ýene bir gedip aýdýan. Nuryny men ha elindäki klinşkasy bilen mehmem klinşkasy bilen tutdum diýjek, diýiljek däl. Ha lakamy şunýaly lakam berilen
Mehkeme yürütü agendi hükmünne. Yani hada mehkeme geçirip maglumat geçirip otur kadine maglumatını tuttum diyebilecekler. Her bir adamın öz başka alamatları var da gıytakta alamat var. Günlerin gün alamatları var. Nur diye elbette. Siyasetin öyle şunyal bir da adamlar inferin. Adamdan anamını kazanmak için kendine etmeli. Adamdan güvünden turacaklar da etmeli. Şeyler mi? Ona retorika değil ya. Yani boş gep o. Yani gep tarafı da gep tarafına o vaada veriyorlar. Esas anam sayıloğlu mümunne öğlerini bir deputat sayılacak bolsalar, prezident sayılacak bolsalar vaat etseler desine öňe çıkıp aktivleşip başlayanlar siyasetçiler. Vaada varın veriyanlar. Öz karşıdaşlarını da yere sokyanlarlar, tankitlap ine şolon güne sebäpli şeýle boldy, siz kösenip berdiňiz. Emma biz gelsek, biz sizi bala batyrarys. Biz şu yurdumuzda cennet dörederiz. Ay nämedir? Pensiýalar galdyrarys, pasobiýalary galdyrarys, aýlyk haklaryny galdyrarys, iş yerlerini arttyrarys. Ay eýle beýle. Ataňam häkimet başyna gelýärler, tappat bolýandylar. Ağlaba edece şon ýaly. Onun halkı jigiri bersin. Olary hem häkimiýet eýelediler. Olary hem sen otaýdan gidirmäge hem ýagdaýyň hem ýok. Indi kaýla bolşany garaşmady. Ýöne adamyň psihologiýasynyň bir aýratyny bar eken, şo her 4 ýyldan ýa 5 ýyldan taýla geçirilýär. Şo psikologlar aýdýar, şoň näme üçin şunu siýasetçiler şeýle görnüşde goýupdyrlar, ýagny şol ýygyk derlik taýlaglaryň geçirilişi ýygyk derlik näme üçin her 4 ýyldan ýa 5 ýyldan. Ya adamın psihologiýasy 4-5 ýylda ýatdan çykarmaga meýilleke. Özüne edilen ýamanlyklarym, ya yalan söylenen bolsa söylenen yalanam adam ýatdan çykaryp köşeşmek nemesi bar eken aýratyndygy. Şo diýe aňyrsy 4 ýyl ýeterlik diýe. Hemme de ýatdan çykaryp adamlary täzeden oýnalmaga taýýar bolmaklary üçin adamdan diýe. Ödem köpçülig şonu ýaly edip beredilen ýa. Ondan emma biziň ýagdaýymyzda ine şu nuryň ýanky özüne garşy gelýän zatlaryny aýdýarsa, oho bolýar diýen. Söz bir zat. Siýasatçylar söz bermesi ýaly bir zat da. Söz de bir zat diýil. Emma iş ýüzünde näme diýär? İnsatan şoňa seyretmeliämi? Siýasatçylar öňe hereket edipdir bolýar. Geçenki taýlaglarda şo söz beren adamlar bir täzeden ýatlap, şular şunyň partiýasy şular ýaly ýalançylyk etdi. Inne şunu taýlamaly, limel bolyn ýok, şo bir partiýa ýygyk derli ýagdaýda ýöne ýeňişgadan otur. Ýöne ýeňişgadan özden şo kezzaplyk bilen meşgullanýarlar. Edýän işlerem ýok, ýagdaýym gowlanan. Indi men aýdýan, Nur diýen şunda söz berdi, şu taýda. Bolmajak zada näme diýär? Çağır şey diýär. Ondan bir bilen garpyşya gaharny getirýär, oň suratyny görkezip näme kimdigini açyp otur. Oň bilen garpyşya, oň bilen gaharlanşya ödýän oturan adamlar, oň kimdigini aýdyp goýberýär. O rejimiň itlerini şey diýip şon ýaly wakalar boldy. Men öňkü gepleşiklerimi şo ýanky aýdan gepleşimde de men faktlar getirdim de. Ondan üstesine de men aýdýan bu aýalyň çağlaryny näp çykardy. Tak hiç ýerden oturmalan durum ýok, zady ýok. Çağlaryň aýalyny näp çykardy? Bilemdok. Diňe bir ýagdaýda odalyň men ýatlatdym. Daşary ýurdun häkimetleri batyş görkezip bilýär. Çağlaryny çykardy. Ya, diňe haýsy ýurtdan sen oturmalan bolsaň, siýasat bosgun hökmünde näme? Onuň haýşe diýär. Sende durumma bolsa, oturma bolsa. Bunda durum ýok, bir aýtmanna. O Gallandiýa barypdyr, o Gallandiýada o meselesi çözülen o da ýygyna deportasiýa etmeli mümkin öýdüni. Şo ýagdaýynda intak bunda hiç durum ýokka, oturum ýokka. Türkmenistanyň diktator rejimi bu çağı aýalyny hem çağlaryny çykaryp berýär ýurtdan. Alyp elin. Hiç batyş ýok ýagdaý. O soragan berdik. Menem berdim aktivistlerem beri. Düşündürip bilen ok. Ýöne ýene iň esasy da adam. Iň esasy meni şok eden zat hem gözüm açan zat şunu urwapdy. Hiç el meni şu hoga almat diýdiren zat şu rejim bilen dahilligine. Şol hal işleýän şu haramzada ýardam edip bermek. Ona öýdi, öz dilinden tapdyryp aýdýan şu Baky diýen oglany, Flok lakam bilen TikTokda oturan oglan. Şoň şine men suratyny açyp goýberdi, ýanky Baky şu tara açan üçin Bakyň soň suratyny görkezip o keşfini gidip berdi Baky. On kimdigini aýdyp goýberdi, zat etdi. Sebäbi ýanky hal iş bilen oýnap bilen oýnap beren oýunyň üstüne açdy, o özler dilinden tapdyrýar, Nuryň öz dilinden tapdyrýar. Olam näp dilinden tapdyrýar?
Şoň bilen oňuş diýär, şoň bilen çekeleş, şoň bilen süýgüşme jemgyýetiň öňünde bu oturmaljak bolup ber. Biz bunu Ýewropadan men buňa oturma almagy kömek edip berýär bol. Ýani bakyň ýanyny öýde aýtyp goýýar. Bakam şok bolýar. Bakam şok bolýar da hali işin öýde ýüzüne basýar bunu. Ya siz şey dip berdiňiz. Saňa sen haramlarda bu oturma alyp berjek bolup bermez. Indi hali işin kimdigini ýene bir gezek ýatlatjak bolýar. Aktivistlere ýöňümden çykaýtaňyz öldürerin diýip berýän oglan bir ýaňy ýakyna çendim. Şuň kubuna çendim. Abdulla bilen Alişire ene gidýäňiz. Abdulla da maňdaýyndan ok berip sen pytyra diýen kelläňiz diýip haýwat atyp. Ondan bir kesine de inha gidýäňiz diýip şu ýylyň mart aýynyň ortasynda 19-na 18-ne çykyş edýär. Aradan bir ýarym aý geçen soň apreliň 28-de de ikisinem ýegine ýalar. Nerden bilýär ol oglum? Şoň bilenim, şo haramda bilenim. Ine bu ýanky görüşüňe diýälim. Nuryň arasynda gyl geçen o. İkisiniň arasynda gyl geçen henidem dost. Henidem dost. Ine şoň atan haýwatlaryny ýene bir gedek ýatladyn adamlar men şunaklary size pikirlendirmek üçin aýda otyr hemen görködi ýani faktlary bilen. Ine şol haramdadan aýdan zatlaryny ýene bir gedek diňleň ol käbir bölejikler ol bizde saklanyp galany. Intaki ýadyga geçirilmeýän on atan haýwatlary bar. Eden oýunlar bar. Olaň sany tajaw ýok. Gawatdaş biljeň bam erkegiň ýekece men erkek aktivist men erkek aktivist çykyljaň bam içiňizde. Men iýmini şol size garşy gelýän şun şonu goraýan. Iýmini size garşy gelýän şun atak tire paralyk meselesinde gollanmak. Ýöne size garşy gelýän şun men şonu goraýan. Kıvarsan territoriýasyny döwlete, hökümete, watana zat diýip men töwerende da zat diýip da gawat gelýän öldürder nowlanlar. Men size Men sana duydur yandırın. Son bilet aktivistlerin arasında Abdullah'nın biri atık gidipdir, biri ayağını gellesinden pıtratıp gidipdir, kellesinden bırakıp atık gidipdir. Awa, kim etti kadi gözlep veriyorlar seni. Akıllıca ola ağamı. Maňa ene şunaka ugrozalar etmeseň, пожалуйста, hay. Owa, sizler mayda gidesler, ata watana. Sen kim özüň bolupsaň, onda edip maňa ugraja edip bilet. Hökümet näme etdi sana? Görülmedi yani näme kıynaşýan sen. Nim üçin sen onda oturupsaň? Kim wapşe sen? Men halys. Barada men tanımayan. Kim var? Nereden sana bölmeden gereklerini hurlarla ne çoysa beni tanımayan babasını tanımaz. Ol iki. Dinle. Sen mayda yöreyen o hemen Dursultan mayda yöreyen ol prognoz aydama hemen sana. Ama yöreyen yani ama men sana yöreyen diýär. Ebabi kana atawatanna garaşa atawatanna internetdeki erkeklerini latanyň içinde görkezip diýen ki men näraby ýeýle bile diýen ama şoňany atawatanna garaşýarlar. Ana bir aýne şun maýda yöreyen. Ina şu zatlar diýip oturan adam şuň kubune çenni onu adam diýip atlandyrar ýalam däl, haýwanla. Şu rejimiň tarapyny tutup oturan. Şoň bilen nuryň arasynda gyl geçen. Şuň kubune çenni. Özüňiz sorag beriň şoň. Özüňiz sorag beriň. Näme üçin onu ýaly bolýar? Indi şundan hem aktivist ýatyp, indi şunu aktivistmişin, şol oglanyň öýde aktivistmişin. Aktivistlere maňlaňyzdan ok berip pytradaryn diýip oturan. Indi haki diýäňiz de ýakyn wagtlarda senem mi diýäň, olam mı diýäň diýip peşelle kakyp oturan. Ýakyna çenni. Şolan gitmeginem öňünden aýdyp, oň aýdan adam dogry bolup çykýar. Şey diýip oturan. Mehme bilen baglanyşy bolmasa şol zatlar bilbilen ama mehme gitýär. Bärderde mehme öz tawşyrklaryny ýerine ýetirip beren bir it çagaş. Nişoňa şu taýda aktivist ýokmunda oturma alyp berjek bolup oturan adam kim bolýar? Men ýaňam gaýtalaýan, eğer togry da men şo togra berdim. Jogap berip bildim, jogap berip bilen nädir? Eğer togrulyň öýüdi, ýüpünjek, nuryň ýüpünjek oturan adamdan bir hökmüni özüne alyp barýar. Eğer kaýışmaýar. Indi bu haliş bilen näme üstüne ýadyp atşylýar? Nuryň gatnaşyklarynyň bu Ýewropadan oňa oturma alyp bermek üçin edip beren aladalarynyň näde üst atşylýar? Na onam dinleň nuryň öýüdi öz dili bilen aýdýar. Şoň üstüniň näde atşylandygyny hemem näme üçin soň floky bilen duşman bolan, ýani şol
Bakı bilen düşman bolanyny öz düşündürýär. Haliş sığınma tavsirmada bolana oyunu vatandaşlar men 100% aýdym. Türkmenistana barıp bilen o Türkmenistana barsa çykyp bilen o. Haliş sığınma tavsirmada bolana oyunu vatandaşlar men 100% aýdym. Türkmenistana barıp bilen o Türkmenistana barsa çykyp bilen o. Haliş menden şular ýa-da sorady. Ağam dedi sığınmanın ýagdaýlaryny nähilay haýsy ýurtdan tawşyryp bolýar şeýle zatlar sorady. Menem öz bilýän zatlarymy aýtdym. Owa. Soň bakajaň edip haliş diýdim, neme bakı diýdim. Şu halişam diýdim, erwede bolan näl düşünjesi ýerinde bolan. Şol bolan diýdim, hemme zada akkara düşünüp dur. Şoň bilen diýdim, söwüşme diýdim. Şoň bilen. Men diýdim, araňyz urşmaň. Şolon bizim tarapymyz diýip aýtdym diýdim. Owa, şu men tarapymyzda adam şu bize kömek edip dur. Ona aslamyň saçynyň sıyrilmagyna kömek edip dur. Onu edip dur, muny edip dur. Görüp oturýarsyň da watandaşlar o. Şeytir Allah ve mene görýärmi? Inserdiňizmi şu ýankyň gününe, şu videoň ýadga geçirilen gününe? May aýynyň 21, şu ýylyň 21-nji maýynda. Ol diýmek näme diýmek? Alşir Sahadow bilen Abdullaň ýeňin almagyndan soň olar hem deportasiýa lageryna otýar. Şoňa da kişiler kakıp berenden birim haliş. Ne siz gidýäňiz, şo taýda saýrarsyňyz diýip, aňaryp garaňyzda ata watanyny saýrarsyň diýilýän. Diýip şo öňünden aýdyp şoňa heşelle kakıp oturan adamdan inni aktivist ýasap otýar. Biziň adam bana bu diýär da. Baka ýüzden şey diýipdir da, öýde ana diýär, dili bilen aýdyp otýar. Şolon biziň adamymyz diýär. O näde biziň siziň adamymyz bolýar. Sen özüň aktivist hataplaýan bolsaň, rejime garşy görüşýän bolsaň, ýurtdaky edilip berilen zatlar ýazgarýan bolsaň şu edenetçilikleri aşonatlar gollap oturan adam sen nädip siziň adam, sen adamyň bolýar Nury. Men näme üçin şu mesele ýene gaýdyp gelýän adamlar. Siyahat diýilýän zat, görüş diýilýän zat gaçy çyrşyryndy bolýar adamlar. Men birazjyk pikirlendirjek bolýar. Nury ýaman owadan gürlýär. Men onu inkar edem. O owadan gürlýär. Nury söwgen bilýär. Nury mesele de galdyryp bilýär. Adamlaryň derdini hem gozan bolýar. Adamlar oňa ýüzem tutýar, men onu inkar edem. Muňa yerlikli meseleler hem galdyrýar. Haramzadalar adam tutup geçýär. Onu men inkar edem. Emma iş ýüzünde näme hereket edýär? Men şoňa özüňiz çekjek bolýar. İş ýüzünde onu şu rejimiň itibilen şeýdi padmatdaşlyk edip, äbede jyba bolup beren bolsa, öýdem onu gizläp aktivistden arkasyndan, biziň arkamyzdan edip beren bolsa, oňa müstatçylýar. Töteýändiň müstatçylýar. Ondan şoň aýdan zatlarynyň bahasy barmy? Şonda jinnek gel baha galýar, ondan şoň edip beren hereketini. Ene aýdaly siziň ýüzüňizde bir goňşyňyz malaýym sarap hoşamaý sözler aýdyp, saňa kömek edip, "O, sen bilenmok, toýuňda, ýatyňda hyzmat edip, hemme zadyňda şey edip beren adam birdenike üstsaçylsa ýa-da saňa garşy ýamanlyk edip bereken, sen öýüňi aşagyndan partlajak bolup, sen öýüň padwalynyň aşagyna bomba ýygnap beren eken ol adam. Ýa-da sen şu öýüňi ýarjak bolup beren adam bilen hyzmatdaşlyk eken, şoňa maslahat berip ber, şoňa kömek edip ber şol adam. A ýüzüňe bolsa ýyl görüp hakykatdan hem kömek edip ber, saňa kömek edip ber, o sen hem merde öýüp ber. Ha o sen gerdiň bolap bersen, gerdiň hatda himaye edemedýär. Emma iň soňunda birden bir maglumatyň üstsaçylýar. Senem saňa da suud edýärler, näsere tawlip sen öýüňi aşagyndan ýarjak bolup, partlajak bolup beren adama şul sen goňşyň maslahat berip ýardam edip bereken, sen öýüňi ýardyrmakda diýip şonam suud etseler. Şol adamyň şo goňşyň şo çakajen aýdanladynyň sözleriniň saňa eden kömekleriniň gymmaty galýarmy? Gymmaty nol bolýar. Gymmaty nol bolýar. Diýmek ol adam o goňşy näme üçin şu çakajen saňa kömek edipdir, himaýet edipdir, malaýym sözler aýdypdyr saňa. Sen anamyňa girmek üçin. Anamyňa girmek üçin diýmek. Seni uklatmak üçin, gaflady ukusuna batyrak etdiň aşaňdan hem gümledip ýarmak üçin. Ene mysal getirýän. Şun ýaly zat ýadyr ki bolup duran adam öýdi. Biziň şu aktivizm hereketi diýilýän adam içinde şun ýaly bulanmajyrlyklar bolup dur. Şoň üçin
men gaýta şu tema dolanyp gelmäge mejbur bolýan. Gaýta teme bir aňsatda tedbara şeýle lineýlen teredýäňiz da şeýle lineýleni görmek ba, göwrümleýini görmek diýip bir zat ba meseleni. Lineýleni görmek diýilýänler şu gödüňe bir zat şeýle basýarlar, öňde durýarlar da ýani karryda diýip oýun bar, öküz öldürmek Ispaniýada. Gelýän bir destur ba diýip ba. Öňüne gyzyl tryapka, gyzyl mata tutup şu gyzyl matany füsörýal edýärler. A gyzyl matam aňyrtynda duran adamyň elinde de naýza ba ho. Onu ämedi gyzyl matan şeýle tutýa. O öküzüň elinde naýdan badygy. Nem görenok şoň özüne şu häzir hücüm et, şoňa garşy hücüm etse özüniň arkasyndan ýa-da naýdan dikiljegini bilenok ünserenok şoň. Ol diňe gyzyl matany görýär. Şoňa lineýlerin görürlük diýär. Ýani lineýleni seretmeklik diýilýär. Göwrümleýin seretip bilýän bolsa öküz. Şu topoy öküz ba. Göwrümleýin bir azajyk seretse şu görmeli şu gyzyl esini tutup duran haramzadan eline naýda ba. Olany öldürjek bolup dur. Gyzyl eski diňe şonu şu dudaga salmak üçin, şonu hüjüm etdirmek üçin niyetlenen zat. Gyzyl eskide hiç ýer günah ýok, oňa topulanyňam gerekki. Şo durmuşda da, siýasatda da şonu ýarlatda, birazajyk göwrümleýin teretseň, oyuna da düşünüp bolýar, oyunlaryň düzgünligine de düşünüp bolýar, oyunçularyň hereketine de düşünüp bolýar. Ýöne bizim köp adam bilen da şu göwrümleýin görgürlük, göwrümleýin garaýyş ýetenokda. Olar şu lineýleýin pikir edýär. Lineýleýin teredenler. Olaram sereder ýal edýärler. Öňlerine şu ýanky gyzyl tryapkan tutýarlar. Ey gurban uly. Hem ganyny içerde, ey gurban uly, saňa azally na bar ýa, sen haldar ýa, sen şu gyzyl tryapkan şol. Gyzyl eski şol. Atowra onu näme edilýär? Şondan soň näme edilýär? Şo sözden soň näme edilýär? Indi ýanky näme gaýdyp gelýärsem? Çıkarmak. Adam çıkardı. Bolýan adam çıkardı. Häzirni bilýänsiňiz, belki bilmeýänler madyr. Murat Düşemew 2021-nji ýylda 4 ýyl türmäge basyldy. Möhleti dolu 4 ýyllyk möhleti şutamaz. Ana çıkarmadylar türmeden. Şoň görgüliň günäsini ämemişin. Partiýa döretjek diýdi. Kanunam ruhsat berýär. Konstitusiýada ruhsat berýär. Jemgyýetçilik siyasi guramalar hakkında Türkmenistan'ın kanunun ruhsat berýär. Indi şol kanunun berýän hukuklarynyň peýdalanyp, Murat Düşemew ýöne alternativ bir täze bir partiýany döretmek hakkında gurrun etdi. Birazajyk gurrun etdi şo arada. Şunyal zerurlyk we şunyal partiýa döretmeklige dat diýip halkyň aladasyny edäjek. Şoň üçin ýygnadylar onu. Üstüne adam näme diýip hüjüm etdirdiler, uruşdurdular. Özlerim izolyatorda saklan, o Türkiýe şoň üçin adam öýür. 4 ýyl berdiler, ana 4 ýylda bolan soň ýene de çykarman, ýene 8 ýyl etdirdiler. Ýene bir ýyl bilen uruşdurup, üstüne adam hüjüm kuş görüp, oňla uruşdurup ondan hem köp berdiler. 4 ýyl beren bolsalar, indi 8 ýyl etdirdiler. Türmeden çykarmakalar, türmeden onu izolyatora salýarlar. Şo taýda garpyşdyrýarlar. Ýa-da suut ýapyk kapylaryň aňyrtynda suut geçirilýär, garyndaşlaryny goýuranoklar, adwokat tiýip bir oýnatýyn şo taýda salam bolýarlar. O çykýa suudun hökmüne merenok garyndaşlaryna hiç adına merenok. Diňe dil bilen aýdýar. Oğlumda 8 ýyl berildi. Neherediňne bir oğlanyň ýygnalmagy näçe adamnyň gözüni gorkuzdy. Bäh. Partiýa döretjek diýsen, ýa bir gorama döretjek diýsen, aý bular şeýle, ýani kendilen düşünje döretdi. Şonu rejim näme üçin edýär? Milyonlarça adamyň gözüni gorkuzmak üçin edýär. Ine sizem depart etdiňiz. Sizem ine şuň eden zadaryň ondan birine mesleňiz ýygnaýas. Ine biz şeýdi bilýäs. Inem seredin dünýä jemgyýetçiligi şuňa hiç bir zat edip bilýärmi diýip töwereňi de seretdirýär. Töweregim sesin çykaranok. Uşak goramalar diýär elbetde sesin çykarýar. Ýöne olar Türkmenistana sansiýa ýerip berjek ýa prezidente basyş görkeziljek güýçli guramalar däl, ol güýçli guramalar we iň esas guramalar, halkara guramalar. OBSE diýdi, ýani Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy. Ofise maaş gabatdy. Ya OON diýene Birleşen Milletler guramasy. Ofise maaş gabatdy. Adamlarym işläp otur şolam. Adam hukuklaryny malada netmeli şolar.
İmam Murat Düşemev ýaly ya Alşir Sahatov ýaly Abdulla Urusow ýaly ya beýlekilerine ýitirmedilen oglanlar bar. Türmäge basylan Allah Murat Melik Allah Muradow bar. Ýaşy studentimiz orfetden akydyldy. Şolaň meselesini gozgandyr edýän gozanoklar. Gozganoklar. Başga bir kozanoklar. Bolmasa ellerine mümkinçilik bar. Sankyatky ýerde bilýärler. Başga bir koz bilýärler. Pullaryny doňduryp bilýärler şu haram rejimiň. Şu haram tohumyň pulundan doňduryp bilýär edenoklar. Rejimem bir de görkedi ya. Ne diye? Hani şolar sesini çıkarýarmy diye çıkaranok. Sebäbi bularam götte çat bilen bary. Gunwatarlaram şonýal gunnogorlaram şonýaly arada da halk galýa, kösenýän halk galýa. Halkyň öz aladasyny öz etmese bu guramalardan peýda ýok. Şonam görkedi otyrlar. Şo guramalaryň özleri görkedi otyr. Diktator rejimden ömürler görkedi otyr. Demek bular öz gelişige gelipdirler. Diktator rejim bilen bu gunwataryň guramalary öz bähwetli nemelerini gatnaşyklary ýola goýupdyrlar. Sahnaň aňyrtyndan bir giden hapy oýunlar oýnap otyr, iki tarapda da bähwetli oýunlar oýnap otyr. Arada da ýankaýjyşmaýal halk kösenýär. Onuň şo ýagdaýda bir nady ütdet çökür ortaga çyksa da diktator rejim näme diýär? Manzara diýär şonu. Günü manzara diýär. Indi şu taýda sonra uýda çykmak mümkin. Onda näme etmeli? Indi näme etmeli onda bolýa? Murat Düşemew ýaly ýekaja adam ulanyp, ýekaja ulany, bir güne ulany türmäge basyp halkyň gözüni görkezýän bolsalar, aýdaly Talib Abbas ýaly ýa-ňky näme ýaly Nuri ýaly kelesaňlaň provokatorlaň çağırşynda gulaga hak etdiň şulara anana etdiň arkasynda bir güýçli guramalar duran ýaly şolara bilip ala päder çyksa bir 5-10 tane adam. Olaňam mınjyraldyjygy ýere tokuljokdygan görnüpdi. Rejim tarapyndan. Görnüpdi. Onu ýa häzir halkaýjym ýaly Nuran bilýär. Nuryň ýanyna meçe weder turan mehmen agentlerim bilýär. Aw, ýörüňki deliňe menem diýenlerim bilýär. Aw, Nura dil ýetirme, Nur gow çagyrş edýär diýip maňa jaň edýänlerim bilýär. Emma ýöler gidenim. Eger şoňada gulaga tiýip birden aňdarmarak, sadarak bir türkanrak Türkmenistan'ın içindeki adamlardan bir 5-10 tane çyksa, şolaň gözüniň uwada alınýa, ýygnalýa, ondan milyonlarça adam gözü gorkudylýar. Bulam geljekki hatta potensial ýagdaýda galaýmak mümkin halkam galarýal eden ondan. Ondan galarýal eden o. Şunýal howpy bar, ýankyýal çağırşlar. Soňa boşan bolsa ýankyýal howpy bar, birden aňdarmalardan bir 5-10 tane çykaryp elýär. Geljekki bolaýmak mümkin hereketiň öňüne ullokan urgu bolýar şon. Gaýdyp bolmady ýaly diýär. Şunýal howpy görenokdyr diýär. Näme Nur düşünenokmy? Murat Düşemew ýa beýlekileň basalyny bilenokmy? Şo tak barp çyksaň näme boljagyny? Bilip aňyrsyna geçýär. Bilip aňyrsyna geçýär. Şoň üçin indi ştatdan gurrunňa da otyr bolmara. Bir küçüknükde Nuryň ýanyna biri goşulýar da. Goşulýar da o diýär biz ýygnanlyk, biz diýär başga bir mesele boýunça ýygnanlyk diýip bir tejribe bilen paýlaşýar o. Tejribe bilen paýlaşýar, men şo nähil boljagyny aýtjak bolýanlar, olar o görgüller wa ýygnananlar. Şonu gurrun görýän oglanyň öýdem şo tak barypdyr. Aşgabatyň merkezinde ho mejlisler nemesi bar, köşkü. Şoň ýanyna barypdyr. Şoň ýanyna ýygnanypdyrlar, 50-60 adam bol. Olaryň kimler näme mesele bilen ýygnanypdyrlar. Şol Dubay'dan maşin getirip bereyinip adamlardan pul waryny ýygnap bar, çürkän bir haramdadylar ama bir kuşdan. Şolaryny pulnal bilen oklar. Maşina bir gelmeýändir. Ödem durlu vilayetlerden ho. 300 tögörek adam kösenipdir o. Her senden hem adından 8.000 $9.000 pul alypdyr ol haramdadylar. Esatanam ady tutulýanlarym şo taýda neme bira kim diýär şo haramdadylaryň adamma Mejlis Dubay diýär birine. O familiýasyny bilemok ýöne şo neme lakam oýupdyrlar Dubayda bolup ýördi esana. Biram ýene bir wadiýa Nur çerre diýär. Nur geldi Şerifmi näme? Bir on familiýasyny Bayramow diýip tutup otýar, bir Şerif diýip tutup otýar. Umman şo esas şu iki adamyň ady geçýär da. Ýöne Nur Dubay diýilen adamyň özüniň diýär. Kösen adamlaryň sany 300 tögörek diýip ýanky bolan gurrun görýär da.
Indi bu görgüller var, bu görgüller yazmadık yerge almanlar o. Yazmadık yerge almanlar prokuratura da suda diýen polisiýa hemme göz tutupdurlar dary. Bolanok diýe. Ýa-ni şoň ofise mamşynda Aşgabatda, şo Nurdu Baýdylýan, näki neme Melis Dubai diýýän. Aşgabatda ofisiniň öňüne ýygnaýarlar bolýar, kötenenler, olar otaýdan darga diýär polisiýa. Bu görgüller agyrsaňyz çydaman. Böni şol meclisler neme maslahatlar köşkü diýip bir köşk bar. Aşgabatda şoňa barpdyr, şoň ýanyna barp ýüşipdirler. Indi men näme ünsi çekşek bolýan? Şolar, şo üýşan adamlar, şo 50-60 tane adam. Rejime garşy bir söz aýdýan adam däl, bir söz aýtjak adamam da. Olar diňe öz şo kösenişlerini aýtmak üçin barýarlar şo taý. Hiç kim ýadgaran oklar olar. Diňe bir haramzadany ýadgarýarlar, şo Melis Dubai diýen maşyny ýadgarýar. Olam ýurduň içine de gelip bilen ok aňyrda Dubaýda otyr. Bolin amon gelip şolary ýygnamak edýär. Ýa-da terroristleri ýygnaýaly gorkanç rejimde şeýle gorku ýürýär. Şol adamlardan. Amon gelip bulary bar göpür tapyr, awtobusa basyp äkidýärler bilmeýine tarap. Soňra nähil bolanlygyny ýa-da şol oglanyň öz dilinden diňleň. Men size düşündürjek bolýanda adam ýöne köýjü mesele boýunça parakatçylykly ýagdaýda, üýşen ýagdaýynda öz şahsy problemaň gozgap, bir adamy ýadgaryp, ödem kesek bir adamy ýadgaryp, rejim bilen dahyl bolmady adam bir haramzada bir maşynyny ýadgaryp baranda saňa nähil darýar rejim. Şoňa ýüfergine şol oglanyň gurrungy boýunça. Agam menem ol Nur Çerre diýämi, Melis Dubai diýämi? 300 adam neme bir kamal olanlar ayol hatlar var, arzalary, yeneleri hiç kimsereden away var. 300 adam her hekimliň öňüne barsa nädir alyp bereyim men. Aýt şolar 300 adam ýygnaşdyn hekimliň öňüne. O agam 50-60 tane adam bolup üýşdik ol neme? Ol meclisler nemesi var aňyrda. Sebäçkiden üýtüň oňamy? Halk maslahatlar geçirilýän meclisler öňe bolýan var. Ey ananmaýan ol astowuzly nemeler gelli, ýüzüme asgallar. Siz näme çek bolýaňyz diýip ol näme diýilýär? Bomba goýup näme diýilýär? Näme diýilýär meni düşünýän o. Oşan ýaly näme bir zat näme ýa-da onşma ýadmy terakit etjek bolýaňyz diýämi? O köpçülükleyin bir zat etjek bolýaňyz diýip bizmeýine Abdulam Alik gitdi nämäni? Topla. Ey, on soň var, aňry ýalkaýdym, on ýallat ýok diýip dilhat ýazdyryp. Nira çykdyňyz, nira bardyňyz baraňyzda, nira bardyňyz diýdim. Hemmerik prokuratura kołup ýatyr. O bizmeýiniň polisiýasy beýdip üýşüp durmaň, netijesine garaşyň arzaň näme diýip 60 adamyny alyp giden ýerden biri, ýani haýsy nemeden alyp. Bizmeýin polisiýa. Bizmeýin polisiýa gitdiler opçuman. Şo Aşgabatyň polis nemeler toplap, şo bizmeýine gapdylar alyp gitdiler. Näme beýdip üýşdiňiz diýip soradylar. Bizemine şunu ýaly Melis Dubai, ol Nuray Bayramow, ondan ne şular halkymyzy alladylar, pul. Halkymyzy allady ne, şoň tünne ýüşýär, ne hatymyza da sereden oklar, arzamyza da sereden oklar diýip nemetdik. Melis Dubai'ň ofisiniň öňünde ýüşeňizde şo taýdan alyp gitdiler ha? O taýa ýüşüren owunny. Bilýänmi? O taýga ýüşüren ok. Neýleden milisiýalar. Epçuman welayat bolsaň bilýän adam. Bah. Çölgüden tap beren oklar. Hiç da tap beren oklar. $8,500 her adamdan alany bir maşinine bize eýleden beýleden prosent ol bul toplap bir ýyl täze zat alallar, bir Allah Hudaý diýip taşyrdyk şertnama samma hemme ol maşynyň win kodamma hemme adamma ama hiç da netije ýok. Ene şuna ulan Nura gurrun berip otýar da. Nura diýär,
Men diýen bolýar alyp berýän senin puluňyzy diýen bolýar, çykyň diýen bolýar. Çykyňar üýşüň näçe bir näçe ýyl adam bolup men size garantiýa berýän ýa-da olam tappa diýen Nuryny. A biz çykdyk diýen. Çykdyk diýen sen aýdyşyň ýaly. Ýöne nähil netije gadanlyk, ine netije diýe. Biri diýe ýygna äkitip amonlar, ýüller, maskaly adamlar gelip görýän polisiýada däl, ýörüýdi amonlar. Gelip äkitip o bilmeýiniň polisiýa darasyna äkitip şo taýda bular bar-a. Bulara batyş görüp koýup bizde hiç mesele ýok diýip dilhatan ýazdyrdy diýär. Görýäňizmi? Bizde mesele ýok, bolmasa meseleler çözüler o gün täk. Ýöne bizde mesele ýok diýip şolara dilhat ýazdyrýarlar. Pullara mı tek gelen oğlum? Gaýda onu çıkarýal etmändirler. Ine ýöne köýjän atda men üntüňiz çek bolýan. Şeýdip terrorçylara şemeleşen ýal edip şemeleşip hamala bir terakt geçirecek bolan ýal edip şolary şeýdip ýygna wagt diýen bolsalar. Ne öňüňiz gödegine getirin. 50-60 adamam diýe 5-10 tane adam çıkar bildin da. O Nuryň diýen çagyr şu goňça çykjak adamlar näme diýmeli esatan? Türkmenistanda bolup duran ullukan esady meseleler goýdamala olar. Olar o men pulumur maşyny owurlat diýip çykmaly adamlar däl. Olar çykyp Gurban Guly, Serdar Berdimuhammedow, Haram Guly, ine fidiň alyp barýan syýasatyňyz şunuňyzy ýalyňyz. Ýurduň içinde iş ýok, eklenip bolanok. Ýurtdan çykyp ýyna geler ýaly, ýyna gelsen ýurtdan çykar ýaly, çağlarymyz daşarda pul alyp bilenoklar. Ayna bir giden problemalar goýdamaly. Gaty köp problemalar goýdamaly. Organ işlerlerinden kötenip oturýarsyk. Şondan goýdulsam günnün göni ýokarklara urur ýaňa. Ine siziň organyňyz şeýdip ber, siziň döreden sistemaňyz, häkimet guruluşyňyz ine şunu ýallatlar edip ber. Siziň edýän dadyňyz ýalňyş diýmek bolýar, günnün göni ýokarklar. Şondan nähil boljagyna düşünýäňiz okmany. Şoňundan nähil boljagyna Nuri düşünmeýändir diýen, düşünüp aňyrtyna geçýär. Düşünüp aňyrtyna geçýär, onda näme üçin edilýär? Şu halkyň görüşiniň bähwidine edilýärmi ýa-da şoň diýeni ediläýse, şo görüş diýilýän zadyň özüniň otaň mınjyryljakdygyna düşünüp edýärmi? Şoň üçin edilýär. Ine men sizi birazcık şu hakda pikirlendirjek bolýan. Indi onuň şo taýda ýanky ýany bilen ýene bir gepleşikde Nuryň ýanyna biri gelip gıynalan hayattan bir ýaşa bolan gynapdyrlar. Gaterwet gynapdyrlar. Şu taýadyň içeri işler müdürlüğünün 6-njy bölüminde gynaýyş topary bar eken. Padwaly var diýe olaňam. Şu padwalyda 6 tane otog bar diýe. Gynalýan her otogyň öz gynalyş utury bar diýe. Her otogda. Şonady gözi bilen görüp zordan ýurtdan çykyp gaýdan bir oglan bar. Gepini diňleýän ol endamyň dyglaýa da görüp dursun şol oglan hakykatdan gynalypdyr. Tanra otyr. Men ýa-ni ölüme taýin ýa-da şolatlar gözi bilen görüp endamy bedeni bilen sazyp hemme zady başyndan geçiren oglan men ýa taýýar diýe, ölüme taýýar diýe. Indi şolar ýaly ölüme taýýar diýip bolýa gitseň ýene de şol haramzadalar eline düşýän gaty. Yine haramzadalar eline düşýän, yine de seni aýdaly olar murat düşünfen günne düşünmediler. Eger sen ölümüňe taýýar bolup şolardan gan hunuňy almak üçin barsaň, ol oglanyna gan hunu bar. Ol oglan gözüňiň öňünde näçe adamlar öldürilipdir. Her günne diýadyndan bir adam öl çykarylýar diýe. Her günne şo öýden bary ýogy bir hepde oturypdyr, 7 gün oturypdyr. Şonda şo oturamda diýe her günne şo padwaldaky şo jaýlardan ýa-da bir adam şo yerli ýaşaýjylaryň biri Türkmenistanyň raýaty öl çykarylýar diýe, gynalyp. Şonu edýänlere mine biziň türkmenler biz. Men klassdaşymyň biri şo taýda işleýär diýe. Şondan bir dögüm çöregi geçirip ber, onu goňşy kamerada aja tyr bir görgüli bolýan öz kusogum öz şonda maňa berilýän çörek payogum bar diýe. Şo payogu diýen şol oglana beräý, men özüm aja oturup bilýän, men açlyga çydap bilýän diýip birine berjek bolýan onuny. Näme mihin diýe, men klassdaşym diýe, şo organ işgäri şo taýda. Klassdaşyň şey diýen bolsa, bile mektepde 10 ýyllap okan klassdaşyň şey diýen bolsa, keseke saňa näme diýer? Şoň gözüniň öňünde klassdaşynyň işleýän ýerinde de
şoň pärdeşleri çok ýankyny gynnaýarlar. Klassdaşy şo taýp goşulanok. Şuňa degme ha, şu men dostum ha, şu men klassdaşym ha, şu men obodaşym ha diýip ara goşulanok diýär şo. Ýönem ne hakka ýynýarlar. Etmediklerini boynuna aldyrjak bolup. Ýöne mertlerçe durup alanok şol. Öldüräň diýip durdum diýär-de. Ölüme taýýar boldum diýär. Ahyrdan doğrudan tanış bilişler bilen çıkarýarlar. Doğrudan hem tanış biliş bilen hem Türkiýe gaýdypdyr. Indi şol bolan men ölüme taýýar diýär-de. Indi şol hakykatdan hem şonady görün şo bir şeýle aýrgançlady. Bir şeytani derejede edilýän zatlar göz bilen gören adamda gaýnap durun şol ýanky gahargada. Ýöne men diýjek bolýanlarym şo gahargada tutuş halk derejesinde gaýnamasa bar. Müňlerçe, 100 müňlerçe adamyň derejesinde gaýnamasa bolanok iki ýaka adam bolup barsaň, senem ýigneýärler, onuň sen ýene de seni näl ulanýarlar. Halkyň gözüni gorkutmak üçin ulanýarlar senem. Sen görgülýinem, şola görgülýinem. O görgülem gelip nuryň ýanyna içine dökýär. Olam şondan peýdalan, ýa nurum aýdýan görýäňizmi? Men aýtdym ha diýär. Aýagy almar, bitmeli, näme etmeli. Şoň üçin men diýjek bolýanlarym indi şu taýda ýanky mesele dolanyp gelýär. Onda näme etmeli? Näme etmeli onda şeýit oturmaly, biz şoňa kaýyl bolup. Taýýarlyk bolmaly. Düýpli taýýarlyk bolmaly. Bular ýaly iş bara, ýöre, gürre, gitdikmi gitdik diýip boş gurrunlar bilen edilýän zat däl. Nur anna ýaly adamlar bilen edilmeli zat däl. Olar ýaly adamyň ýygyna düşüp edilmeli zat däl. Bular ýaly sebäbi planyň ýüpüniň üstüne odun goýar ýaly däl. Ol adam o ýüpüniň üstüne odun goýar ýaly adam däldir diýilýän adamdan biri dan nur men size şonu düşündirip otyrna. Bular ýaly çynna gaýdatda adam akwaly ne adam ömrü bilen iş salışylýan işte bular ýaly şu hali, bular ýaly arga ondan bolýa şonu käbiriňi aýtmagyň mümkin. Bor hoşola agenda däldir bolýa ýöne bir durnuksyz reaktor dara, telesan reaktor da diýmeňiz mümkin bolýa, telesan bolsa da jogap berýärçiligi bar. Telesan bolsa onda gaty aýlygан telesan bol. Gaty aýlygан telesan adamdan akwaly bilen oýnadýan telesan bolup çykýar. Şoň üçin men diýjek bolýanlarym. Bular ýaly iş Türkmenistanyň ýagdaýynda men öz düşünjüm ya almaly ya ölmeli diýilen metod bilen edilmeli. Onuň bolan aýdyşy ýaly ol terrorçylykly zatlar gurrunlaryny etmeli. Mysal jünnine türmeden hem adamlar boşatmaly ýaly, ellerini ýara bermeli ýaly. Edimek bilen ýam sen öýdüňi terrorçylygyň ornuna goýýan. Rejime de näme berýän? Bahana berýän saňa, ine terrorizm daýyplama bildirme. Onun için o türmeden adamlar boşatıp eline yara vermeli, ya İslamçılar ulanmalı, Çeçen bayıklarının Marat Gurbanov'un ayıcı oturuşu çıkıp efirdaydı oturdu. Ama yadgağa geçiptir da, sonra yayrak etti. Neyme diye, Çeçenlerle hizmetdaşlık etmeye tayyar diye oturdu. Çeçen bayıkları öyle. Yani terörçüler var ya, yani olur nerede Çeçen bayıkları, o Suriye'deydi, yine deydi, Irak'deydi, şu tayyarını getirmeli. Onlar ýaly gurrun etsen diňe ödüňe diýen. Taýýarlyk diýil ýanlar näme edilmeli? Her bir halkyň rewolýusiýa etmäge, öz haramdada diktatorlaryna garşy rewolýusiýa, ýani gowulan etmäge, protest bildirmäge haky bar. Indi Türkmenistanyň ýagdaýynda häzirki rejim bir kanun ýokdur. Indi sanatı ulanyp boljak da. Edil niýatyň ýogrunnaky şol Godolan görünüşünde ýüze çykan zatlar Boris Şeýhmuradov topor diýip eşden men ýörüýte gepleşigim boldy, gepleşigim etdim. Tanjar wakasy, hakykatlar we toslamalar diýip bir 6 bölümden ibaret gepleşik etdim. Görmedikler bar bolsa görsünler şonu. Men şonda düşünürdim. Ýani şolaň ýalňyşlygyny düşünürdim. 2002-nji ýylyň noýabr wakasy, Tanjar wakasy diýip atlandyrýar. Şo döwürde şol noýabr aýy Tanjar diýip atlandyrylýar-da. 20-nji noýabr wakasy bir waka boldy. Şonda şol ýurdun godolky, Türkmenistanyň godolky daşary işler ministri wezipetini ýelep bir näçe ýyl şo wezipede oturan Boris Şeýhmuradov diýip gaçyk gaýdy Türk rejimden öýünden edil batylmadyň öň ýany. Soň berde topor döredip zat edip bular onuň gidýärler bir ýyl ýaly taýýarlyk görüp zat edip. Olaň ýalňyşlygy näme? Birinciden näme üçin imin hut şol 2000-nji ýylyň aýagyna gitdiler. Sebäbi Niýadowyň resmi prezidentlik möhürleti konstitusiýa boýunça 2002-nji ýylyň iýun aýynda dolly konstitusiýa boýunça. Ondan aňryk prezident bolup oturmagy Niýadow hem baky prezident diýip oturtdylar da.
Olam Türkmenistan'ın konstitusiyona kanunlarına karşı geliyor. Bir kanun prezidenti uğurlu, bir kanun dikmeye uğurlu. Şeyh Muratov düşündürdü. İyun ayı geçer, ondan bir şol adamı arkayın ayırıp bir yerini batıp alabiliyaz. Sebebi ol bir kanun otuyor. Oğurdan oğurlama kalalliyle Türkmenin naklı var ya, ol yugurda oğurladı. Yugurda oğurluğa batıyor. Şeyh Muratov ayıttı, bizim dedi şu oğurun elinden yugurdumu da alacak, alar. Soňam resmi taýlaw geçirerse ödemedi resmileştirerse. Yönünün yanlışlığı näme? Yanlışlığı bular öz şäherleriniň diňe bir variantyny işläpdi diýerler. Bir versiýasyny. Yani niýat işe gelýär. Berdengi tarapdan ýokardan, daşatyndan ýer bilen işe gelýän wagtyna mular belliýär, ýa-ni näme tertibini. Bir topar Mir'de durýar, Mir mikroraýonyna durup, edi şu taýda gapçaýarlar, gapçamaly, niýadyfda maşin kolonnasyna eline naruşnik eýdirip getirmeli, köşkü getirmeli. Ýene bir toparam niýadyň köşküniň ýanyna dur, merkezde. Ýene bir toparam telediňiň ýanyna dur. Telewizniýa ol başynyň ýanyna dur. Destine halka ýüzlenmek üçin telewizniýa nemesine redaksiýasyna girip. Indi bu taýda näme bolýar? Şo Mir'de garaşyp oturan topar niýadyny tapanok. Niýadyň ýanky kolonnasy var, maşin ulu kolonnasy gelýär. Bir näçe maşin ulu gelýär, olar hakdaýarlar. Tark turkum bolýar, ýöne adam ölenok. Ýöne şo taýda ýanky şo duran elleri ýaragly, şoň Şeyh Muratowyň adamlary da elleri ýaragly, olaň içinde türkler hem çeçenler hem. O senin o niýadyň diýanyňda ýok edip jaň etýärler bular. Ni Şeyh Muratow ödem ýakyna gidişlerim niýadyň prezident köşküniň ýanyna dur. Bular ağlar sarmyk bolýarlar. Äm bolýarlar. Aljyraňyla düşýärler. Niýadyň nirde ka? Niýadyň goşunlaryny aýaga galdyrarmyka? Polisiýa, milisiýany aýaga galdyrarmyka? Mehemelerini aýaga galdyryp biz tutuşokmyka? Görüň dargalyň git darga onu şoň öň ýany plan biçilenne Şeyh Muratow aýdýarlar käbirler. Oho, diňe bir variantyny düzmeýäli plan, birinji plan bolmasa, ikinji plan ýene bir plan düzelýän, ikinji bolmasa, üçüncü plan nähil bolmaly. Dürli variantlaryny işläp düzelýän diýär bol, ýok diýär. Diňe bir variant bilen alyp ýatmaly diýär. Diňe bir hüjüm, bir variant. Netijede adamlar näme etjegini bilen oňa. Tebi başga işlenen variant ýok. Plan ýok, ondan daşary. Birinji plan başa barmady, bar dargaýa, ol dargamak diýmek näme? Ölümüňe tarap gitmege ýa. Ýa-da çekildiňmi? Niýat bar niýene da? Güme gittirdi, indi şolaň ýerdeligem belli de, şolaň köpüsiniň. Şonu görüp otur, kaň dargan bolmak näme gerek? Niýatyň köşküne girdi, çykman otur. Telediňiň redaksiýasyna gir, telewizniýanyň redaksiýasyna gir, da halka beýan edip. Adamlar, bir de häkimiýet elallyk, size mine köşe çykynda bizi gollan. Emme ady köçe çykyn, bizi gollamak üçin diýsen çykýa adamlar. Niýadyň ýok, efirde ýok niýadyň. Niýadyň halka ýüzlenmek üçin efire çykmala. Senem telediňi alan bolsaň, redaksiýany ele alan bolsaň, niýadyň näde halka ýüzlensin? Şonu edip bolýar-da, o samsyklar bar, şo taýda gorkoklyk edýärler-de. Niýadyň ýok diýerler, ol hatda hamala ajdarha, nimeden dodakdan tapanýaly, gelip öýlerini ýuwdajak ýaldy, ýok o samsyklar o. Gır yapar bol bar nimet. Jynlargan ýalar, darga gitýärler, onu ýatyň çöpläp başlaýar. Nimen ýanky bellek geçen wakama şol Barış Şeyh Muratowyň toporunu goýberen ýalňyşlyklaryndan alınmaly tapaklar. Indi näme ilmiňdeşlik we häzirki ýagdaýda şo döwürdäki ýagdaý bilen. Şo Barış Şeyh Muratowyň toporunyň aýdyşy ýaly, Şeyh Muratowyň özüniň aýdyşy ýaly. Niýadyň şo döwürde häkimiýet başynda bir kanun prezidenti öwrüldi. 2002-nji ýylyň iýunundan soň. On prezidentlik möhüreti doldy. Indi on geçiren taýlawlarynam kanun taýlawlar diýip ikrar eder ýaly diýil. Indi bolýar, şoň geçiren taýlawlary goý aýdaly kanunmuşun, ýöne şonu da şo döwrüň kanunyna görä, konstitusiýasyna görä-de niýadyň 2002-nji ýylyň iýununa häkimiýetden çekilmeli, gitmeli. Gitmedi, bir kanun oturdy. Indi edil häzirem şolar ýaly ýagdaý döredip.
Yani Kur'anlı Berdimuhammedowyň ödem, ogly Serdar Berdimuhammedow hem häkimiyet başynda ikidem bir kanun otyrlar. Inin şol bir kanunçyklary bellek geçecek bolýan, olar köp beşikden meňem käbirlerine men bellek geçipdim, ýöne ýatlatjak bolýan. Yani nähiller bir ýol bilen şolary şu ataly ogly häkimiyet başyndan gidirip haýdydyr bir güýç gelip olaram kanuny esasda saýlawlar geçirip häkimiyet başyna gelse şol biýdüdüňçüligi, şo bir kanunçylygy nähiller bir kanunçylygyň çygyryna salýar. Şo güýç kimdir biri şonu edip bilse. Inni bilen bir kanunçylygy näme var? Häkimiyet başynda oturmagyny bir kanunçylyk. Oň üçin biz şo Niýazowyň ölüm bilen baglaşykly waka gelmeli. Niýazow 2006-njy ýylyň dekabrynda aradan çykandan soň şoň ýerine kimdir biri saýlawlar geçýänçe wagtlança oturmaly. Ol adam kimdi? Ol adam meclisiň başlygydy. Şo döwürde meclisiň başlygy Ögödeli Ataýevdi. Ögödeli Ataýew diýen adam Niýazowyň ýerine wagtlança oturmaly, saýlawlar geçýänçe. Emma ne etdiler? Nähiller bir sakna aňyrtyndaky dilli uçucu topor Niýazowyň ýerine wagtlança prezident edip, yani prezidentiň wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirje edip, şo döwürde vice-premierleň biri bolup oturan Gurbanly Berdimuhammedowy getirdiler. Bular birinji kanun bodmoklyk. Ögödeli Ataýew hem tutsak etdiler. Inni bolýa Ögödeli Ataýew meclisiň spikeri, başlygy jenayetçi bolan bolsa, oňa garşy jenaýet işi gowadalan wezipetinden aýrylan bolsa, konstitusiýa goýunça urunmasary gelmeli wagtynça prezidentiň wezipetini ýerine ýetirje bolup. Onu etmediler. Şo taýda oturan bir näçe vice-premierleriň biri bolan Gurbanly Berdimuhammedowy getirip wagtynça prezidentiň wezipetini ýerine ýetirje edip bellediler. Inni soň fevral aýynyň 7-sine ýalňyşmaýansam prezident saýlawlar geçirildi. Inni konstitusiýa goýunça prezidentiň wezipetini wagtynça ýerine ýetirýän adam soň prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmaly däl. Daşyndan gelmeli kandidatlar, şondan daşary. Abi ýanky dilli uçucu topor, sahna aňyrtynda oynan dilli uçucu topor, şolaram şo toporyň agdalaram şo Niýazowy öldürdi diýip patapdan ýa. Bular näetdi? Gurbanly Berdimuhammedowy prezidentlige kandidat edip bellediler. İkinci kanun bozma. Berdimuhammedow tarapyndan ikinci kanun bozma. Saýlawlara gatnaşmagy haky ýok adam saýlawlara gatnaşdyrly, soňra ýeňji diýil baglan edildi. Göwürtele görünüp dur, şoň aňyrtyndaky şol dilli uçucu topor şunu getirmek üçin etdiler. Ýani şunu getirip dikmedip oturtmaly, ýöne ýurdy, öýler dolandyrmaly. Bilelikde dolandyrmaly. Bolýak nähil dolandyrsa ýöne şo taýda iki tane kanun bozma ýüze çykdy. Inni soň bu oturdy. Soň näpdi? Üçüncü kanun bozma ýüzurdy bu. Ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda Türkmenistan konstitusiýasyna bir giden ütletmeler ýerledildi. Şol ütletmeleň biri Türkmenistanyň parlamentini iki palataly parlament etmek baradaky düzgün boldy. Ýani onu şonu konstitusiýaga girdiler. Odal diňe meclis diýip adlandyrylýan bir palataly parlament bar. Meclis diýip adlandyrylýan. Bular näme etdi? Şo ütletmege girden güýç adamlar kimdir birleri? Milli Geňeş diýip parlamente adlandyrmaly, ýokarky palata diýip bir zat öwretmeli, ona halk maslahat diýip adlandyrmaly, aşaky palata, ýani Milli Geňeşiň aşaky öýünem şo olar ýaly meclis diýip adlandyrmaly. Ýani tutuş şo parlamentiň özüne Milli Geňeş diýip adlandyrmaly. Indi şondan soň bir tähin zat boldy. Şondan 6 aý ýaly wagt geçenden soň 6 aý ýaly wagt geçenden soň şo ýanky parlamentiň ýokarky öýü we ýokarky palatasy diýen halk maslahatyna Gurbanly Berdimuhammedow özüni kandidat hökmünde hödürle şoň deputat hökmünde özüni saýlatdyrdy. Indi şo taýda kanun boldy. Näme üçin? Prezident bolup oturan adam meclisiň agdaty bolup bilenok, meclisiň deputaty bolup bilenok. Halk maslahaty diýmek meclisiň ýokarky öýü, ýokarky palatasy. Bular özüni ilk ýagny 28-nji martda 2021-nji ýylyň 28-nji martynda
deputat saylattırdy. Halk maslahatyna, ýani halk maslahaty diýilýän şol parlamentiň ýokary köýüne. Soňam aradan 2 hepde wagt geçdi bolýan. Ödeni şol halk maslahatynyň başlygy edip taýlattyrdy. Ödem prezident bolup otyr. Ana şo taýdan 3-nji ýerde gödök ýagdaýda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň bozulmasy ýüze çykdy. Endi bu näme üçin etdi? Bir prezidentlik wezipesini uguluna bermek üçin etdi. Ödem näme üçin? Ödem şol parlamentiň ýokarky giňeşi diýilýän, ýokarky palatasy diýilýän palataň başlygy bolup ödüne bürgiden ygtyarlyklar aldy. Sebäbi şol täzegi ýerilen üýtmetmeler we konstitusiýaga ýerilen üýtmetmeler. Şol halk maslahaty diýilýän şo guruma, şo organyň başlygyna bürgiden ygtyarlyklar berdi. Ol ygtyarlyklar hatda prezidentiň birdenem köp bolup çykdy ygtyarlyklar. Hatta şol halk maslahatynyň başlygy ýurdun prezidentinden hem hasaba sorar ýaly ygtyarlyk edildi. Ondan şo wezipede ol bir ýyl ýaly oturdy. 2 wezipeni saklap hem halk maslahatynyň başlygy, ýani şo meclis, ýani parlamentiň ýokarky öýüniň başlygy hem prezident bolup oturdy. Gurbanly Berdimuhammed. Soň aradan 1 ýyl ýaly geçen soň 2022-nji ýylyň 10-njy martynda prezidentlik saýlawlary elan edildi. Ýani şo öň ýany, bir aý öň ýany. Fevral aýynda elan edildi. Uguluna berdi prezidentligi. Ödem ýokarky palatada şo başlyk bolup galdy. O näme üçin etdi? Sebäbi öde prezidentlikden çekilip deputat olan bolsa birden basyryp alynanna, häkimet basyryp alynanna şo iki häkimetiň birini bir gidiräýmänli bu näme diýär, ýagdaý kontrolukda saklap soň bir ýyl geçen soň adyny oglum sen bana eýelik et, menem ýokarkyny eýeläýin diýip şolar ýaly bir oýna diýär, ýöne bütünli kanun bozup edýär. Indi Serdar Berdimuhammedowyň bir kanunçylygy nämeden ibaret? Indi bular ýanky Gurbanly Berdimuhammedowyň bir kanunçylygy. Serdar Berdimuhammedowyň bir kanunçylygy birinciden taýlawlar açaşan geçmedi. Oňa ses sanalışlyk zatlara kontrolly ederýäli, ýa berilen seslere gödäwçilik ederýäli, garaşly hiç bir komisiýa ýok, topor ýok. Ol bir goňşy ýurtlardan, esenki ýanky gyda döwletlerinden bir goňşy ýurtlardan öňe ýalla kirgetip beren siýasatçylardan käbir wekiller getiren boldy, zadeden boldy da ana şolara da diýdirdi, taýlawlar ne açyk geçdi, demokratik esaslarda geçdi diýip şolara beýan etdirdiler, ana boldy. Şolam demokratik taýlaw bolmuş. Indi ýöne bu taýda bir kanun bozmalyk boldy, ödem gatyçynlakay. Türkmenistan konstitusiýasyna göre prezidentlik taýlawlary geçirilmäkä şol elan geçirilmäkä şo taýlawlaryň geçiriljekdigi şo taýlawlaryň möhletinden adından 2 aý öň, ýani 60 gün öň elan edilmeli. Bular näme etdi? 30 gün wagtynda elan etdiler. 30 günden hem az bolýar, ýani 10-njy fevralda ilkinji gedek Türkmenistanyň resmi metbuatyna şo barada maglumat çykdy. Ýani Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlary 12-nji martda bellenli. Ýene bir aýdan taýlawlar geçecekdir diýilip, maglumat ilkinji gedek 12-nji fevralda peýda boldy. Hakykatynda konstitusiýaga göre adından 60 gün öňünden elan edilmeli. Ana şo taýda uly gödök kanun bozmaklyga ýol berildi. Şoň esasynda da Serdar Berdimuhammedowy bir kanun oturan prezident diýip elan edip bolýar. Indi görüşmedi ýaly atalawul bir kanun otur. Konstitusiýaga göre kanun bolup, konstitusiýa gödök bolup. Indi şolary nähildir o ýol bilen gidirip şoň ýerine haýtadyr bir topar, nähildir bir adamlar gelip kanun esasynda saýlawlary elan edip ýa-da ýa-da saýlawlar geçirip häkimet başyna gelseler, şolar şu bir kanunçylygy, häzirki bar bolan bir düzgünçiligi kanunyň çygyryna salýarlar. Şu taýda kanun bozmaklyk ýok adamlar. Şu taýda şol häkimeti bir kanun ugurlap, eýelep oturan haramzadalardan häkimeti ýygyny ele alyp halkyň eline geçirip kanunyň çygyryna salmaklyk bar. Eger şonu edip bolsa. Indi bu taýda
yara bilen etmeli mi? Bu nähil etmeli? Bular meýletiňlik bilen bermiýär häkimet. Şeýlemi? Şu rejime garşy çykdyňmy? Türkmenistanyň şertini, aýdaýyn adamlar, Türkmenistanyň şertini ýanky gaçdy kogdy oyun işlän ok. Gaçdy kogdy oyun nimek bilen men näme gözeňini tutýan? Protesta çıkan olup, soň öýüňe gaýdan bolup, protesta çıkan bolup, öýüňe gaýdan bolup, on ýaly herekete ýol ýok. Ol Ýewropadaky ýaly bir günwataryň ýurtlarynaky ýaly. Ene günwatarda hawa häkimete garşy ellerine plakat alyp gün mollyum çykýarlar. Soň arkaýyn öýlerine de darga gaýdýarlar. Ýöne azar berýän ýok. Aglama ýagdaýda da. Sebäbi kanun ruhsat berýär şoňa. Gün mollymäge de ruhsat berýär çykyp, ýadgarmaga da ruhsat berýär. Soň arkaýyn öýüňe gaýtyp gelmäge de hiç ili azar berilmesi ýagdaýda kanun ruhsat berýär, şo kanunyň bütçün edilýär. Türkmenistanyň kanunlary belli bir derejede ruhsat berýär ona. Ýöne iş ýüzünde diktator rejim senden öýç alýar. Şol kanun boýunça hereket etseň. Ýöne kanun boýunça hereket etmäge ýolum bereno. Näme üçin? Sebäbi sen şolar ýaly häzir miting geçirjek diýsen, protest geçirjek diýsen, saňa ruhsat berilermi? Hökümet tarapyndan ruhsat berilmez. Ruhsatsız geçirseň, ruhsatsız geçirilen protest şähereti ýa-da döwlet agdarlyşyna syňanşyk ýa terrorizm diýip saňa statya ýapyp bilýärler. Ýagny Jenaýat kodeksiniň maddasyny ýapyp bilýärler. Onsoň olan bir tarapy. Ni türkmenlere gerek gelenine ýene bir aýraçynlyk var. Onuň türkmenlere sehelrak bir gadaply daralsa, türkmeniň gözi gorkýar. Ine köp milletlerde bu ýalat ýok. Köp milletlerde tersini işleýär. Ýagny sen proteste çykdyňmy? Sen derbi dagyn etdilermi? Sen urup ýençdilermi? Sen toporundan bir kysasyny tutsak etdilermi? Indiki adamlar hasam ýogjalýar. Hasam ýogjalýar. Sizin edip beren zadyňyz näme diýip? Sizin tutsak etmäge hakyňyz barmy? Sizin urup ýetişmäge hakyňyz barmy? Zat diýilen ýaly görnüşde adamlar hasam ýogjalýar. Ýunki etmejek zatlaryny etip başlaýarlar. Ýykan ýumrançylyk edip başlaýarlar. Ondan gazaba. Olam häkimeti gorkudýar. Olam häkimeti gorkudýar. Şoň üçin köp ýurtlarda şonu ýaly öýç almakdan gorkýarlar. Sebäbi halk hereketiniň, jemgyýetiň hasam ýogjameginden çekinýärler. Emma Türkmenistanyň ýagdaýynda bu tersini işleýär. Bir tane adam çykaýsa-da, bir tane adam değil, hatta köp adam çıkan. Yankı gurrun veren oğlan var. Nura gurrun veriyor, Nur Şagala. Yani biz çıktık diye hükümete karşı hiç adam diyem de, şu mahşenliğe karşı diye da, şondan pulumu da almak için onu. Bunlar ne diye? Şolara edil teröristlere karaniyar edip, bunlar halka alıp, amonçular gelip, yığına emek edip, yok bizim hiç ilin şikayetimiz yok deyip, onlardan şolara dilhat yazdırıyorlar. Dilhat yazdırıyorlar diyorlar, korkudup. Dilhat yazmasan hem sen türmeye gitmen mümkün. Şu derecede. Ona gaýdyp şol adamlar çıkarýaly bolan o. Ödem hökümete garşy diýen ok şolar. Hökümete garşy däl. Bir maşenliğe garşy çykýarlar da seslerini eşitdirjek bolýar görürler. Hökümete. Organlar. Inni gödöne getirin sen hökümetiň siýasatyna garşy çykdyň. Ine biz gördük ha. Bu nähili işleýär. 1995-nji ýyldan bäri bizde almaly sapak bar. Näme üçin men 1995-nji ýyly agdaýan. Men onu gepleşik edipdim. 2020-nji ýylyň tomuzynda şo barada da gepleşik edipdim. Ýagny 95-nji ýylyň 12-nji iýul wakasy bir uly protest boldy. Oňa esas gatnaşanlaram hitrokan adamlar boldy. Şo gepleşik eşitmedik bolsaňa diňleýän 2020-nji ýylda men şoňa bagyşlap ýörüte gepleşik etdim. Şonu eşden täňe diýen şo ajdar, ondan gulwelli zat diýip bolun gulwelli andan ýa-da fäder türmede otýar. Nemede yok bilişime göre türmeden çıkarılan gatı köp türmede otur. Ne? Ol ajdar diýilýän hakykady Hudaýberdi Amannur diýip. O ajdar değil. Ýöne eşden täňe. Şolar şol 1995-nji ýylda Intiyak Niýazow otyrka häkimet başynda Niýazowyň edenetdiligine garşy protest bildirip, ellerini de ýörüte talap ellerini de ýörüte ýanky edilmeli işleň talaplary ýazylan görnüşde ispetek bilen, kagaz bilen barýarlar.
Aşgabat'ın merkezine Hitroko'dan yürek gaýdyp. Onda da takminan sany bilen şoňa gatnaşan adamlaryň sany 500 bilen 1000 töwereginde gelip şu Aşgabat mihmanhanasynyň öňünde elleri plakatly talap bilen çykyş edýärler. Soň ýöne bular alyga düşýärler. Ýagny bulan elinden şu talaplar alýarlar, ýazmaça talaplaryny alýarlar. Bular köşeşdirýärler nemäň itleri, Niýazyň itleri. Bor biz ýa siziň talabyňyzy inha Niýazyda bu ýetirýäs. Oturorsaňyz Niýazy siz bilen duguşaram. Awa siziň esas wekilliňiz galsyn şu taýda galanyňyz dargan. Biz siziň talabyňyzy Niýazyga ýetirmäge de Niýazy bilen siziň wekilliňiziň duguşuny urnamagyda söz berýärsiň o taýda kenben o wagt kenbe diýip atlandyrylýar-da. Näzirki meheme. Başlygam gelýär, prokuroram gelýär, milisiýaň ýa-ni polisiýaň başlygam gelýär, hemme söz berýär şu taýda o. Ondan dargaya bu nemelerim, bu sada halkam dargaya protestçiler. Şu taýda sanyjy adam galýar, olaryň geçsine ýygnaýarlar. Yani gepleş geçirmek üçin adamlar galýar bir kuşlandy. Galanlaram esasy guramaçylaryna ýygnaýarlar. Başta ýygnanalyna saklanandan sany 200 goloy diýilip aýdylýar da. Soň bilen alabasyny goýberýärler. Ýöne 27 tane adamy türme tutuglugyny höküm edýärler. 27 tane esasy guramaçylaryny. Onuň türmeň içinde de şolaň birim urly öldürilýär. Çarmyrat Guruf diýip görgüli, ýaşagly. Yine bir oğlan Suhan verdi İşanow diýip Hitrokol yine bir oğlan özüni nasıl öldürýär. Türmäge ýetmäke. Sebäbi ony ekranyň öňünde gurul edip telewizde görkezýärler. Pohumydım diýip. Olam şoňa namyt edip birinjiden onu gorkudylýar. Diýä, soňam ýygyna da namyt edip özüni nasıl öldürýär görgüli. Mertlerçe ýöne. Görýärmi? Men sözümde dur bilmedim, men pohumydım, maňa pohumydım diýdirdiler, men şonu diýdim, diýip soňam namyt edip ýöne nasıl? Agalanlaram türmede 3 ýyl ýaly oturýar. Ýani 27 adamyň 20si 2,5 ýyl ýaly oturýar, galanlar 2-3 ýyla bolay oturýar. Umuman şondan soň innik seredinde Niýazyň rejimi allady bulary. Tutuş halka allady. Söz berdi, sözünde durmady. Ondan guramaçylaryny türmäge saldy. Türmäň içinde ana bir urup öldürdüler. Beýlekisini özüni atyp öldürer ýaly etdiler. Netijede näme boldy? Indi şolary ýaly zat başga bir ýurtda bolan bolsa aýdaly Türkiýede da soňky wagtlar gözi gorkulan halkyň. Ýöne ýüngler şunu ýaly edilse Türkiýanyň halky aýaga galýardy. Ýa Ýewropada edilen bolsa şolary ýaly. Näme derdi? Halk şoňa protest bildirip hasam beter aýaga galardy. Näme şolaň protest etmäge, mitinge ýygnanmaga haky ýokmy kanun boýunça? Näme üçin siz olara jeda berdiňiz diýip? Näme üçin ol görgüli gurbanlayan Çarmyrat Gurufy türmede urup öldürdiňiz diýip çykmala? Çykmady. Gaýta tersine halkyň gözüniň odalyny gaýdyp çykar ýaly edilmedi. Hitrokan merdana halky şonda ýumully. Titräp oturar ýaly edildi. Gördüler bir rejim şeydi bar alýar. Karam oyun oýnaýar. Soň ýankaýşymy ýaly ikinji inançyk nähili boldy köpçüliklerin inançyk Barış Şeyh Muradowyň ýanky şol men gurrun gören wakamda boldy. Onu da halkyň gözüniň odalyny. Ýygnaly ýitirmedildi, diýri ýitirmedildi. Şolaň köpüsiniň nirede dirgen belli de, ölümi diýrimi. Näme üçin şolaň maşgalary soň köpçüliklerin aýaga galmadylar? Näme üçin halk şo taýda aýaga galmady? Tersini işleýär, türkmençe ýene görýär gaýtarýan. Adamlar siz bara Ýewropada şeýle bolýar, bizden şonu etmeliyip göçürüp bolanok, türkmene gedek gelenni şu Ýewropadaky tersini işleýär. Adamlar hehel bir zatdan gorkudýan bolýan, gaýdyp mıtırt edip bilen, dıpırt edip bilen okşolar. Yani Murat Düşenf'in vakasına kadar geçtim. Yani Murat Düşenf'in yıkıcı bir adamın ödünü şular ýaly garapla daraly. O gurgulýan günäsi şol parça döretjek boldy kanun boýunça. Soňam bana günä ýüklenip başga bir ýanky bir bilen uruşmakda uruşturýarlar. Şonda günä ýüklenip ana ilki 4 ýyl basdylar. Inde mana ýakynda
Oňsy öňkü tutsaglygyň üstüne ýene de ýa-ni tutsaglyk möhletini goşdular, ýene uruşduran bolup ýene 8 ýyl berdiler. Näme şunu diýerler şonu? Näme şunu diýer şu haram bir rejim? Halkyň gözüniň oduny almak üçin, halkyň gözüni gorkutmak üçin. Olam işleýär şo metot. Şo metot işleýär. Rejimem bilýär. Şo metodun işlejekdigini. Ýekeje adamy jezalandyrýarlar, o gaýdyp şo mesele boýunça milyonlarça adam sesi çykarýar bolan oganda. Hani parça döretjek, ya gurama döretjek diýip dalatdyranam? Ýokdur. Diňe murat düşem hejeda bermek bilen ana şeýdi. Inni men diýjem, men bu datlar gurrun bermek bilen näme diýjek bolýan? Türkmeniň psihologiýasy, psihikasy bir ütdüşük bir zat. Dünýäde bir görülmedik fenomen ýani bir zat. Şoň üçin gaçdy kowdy oýun bolanak bu taýda. Ýani bir nury şagalyň edişi ýaly oň ýanyna gije berip oturan mehemen işgärleriniň etdirjek bolýan zat ol işlejek zat däl. Olar şol duzaga düşürmek üçin ýani ýene de nobatdaky gedek bir 5-6 adam çykaryp bilselerem. Bir sadece adamlar Nurin gepine gidip görenler var. Men gidecek diýip oturanlar içinde sadece adamlar ba hakykatdanam. Arasy ýürekli adamlar. Birden şolar ýa-da şoň gepine gidip etdiň çykaýsalar da bulan maksady näme? Men düşünjüm boýunça ýene de nobatdaky gedek bir nämäni adamlary gurban etmeli, ýani rejimiň maksady şo. Gasal almaly, el almaly, şolar jezalandyryp halkyň gözüni hasam gorkutmaly. Şo gorkutmak prosesini dowam edip durmaly. Ana Murat Düşemowyň demeti bilen gorkutdylar. Ýöne şo prosesi bular ýene dowam etdirjek. Bular bilýär, müňlerce şo Nurin çağırışı bilen ýa şo Nurin ýanyna oturan mehemen itleriniň çağırışı bilen wara, edýän çağırışı bilen. Şolaryň gije bermek bilen müňlerce adamyň çykmajagyny bilýär, rejimiň öýden bilýär, rejimiň itlerem bilýär. Çağırış edenler bilen göpürtap ýa-ni bir bilmümlerçe, ýüzlerçe adamyň çykmajagyny bilýär. Bir näçe sanyja adamyň çykmagy mümkin diýip edilýär da bu datlar. Olar çyksa da mınjyra diýerler. Şonu mınjyratmak üçin edilýän zat. Şo pirimçi. Adamlar düşünün, men şonu düşündirjek bolýan size. Nurin edýän hyýanatam şo akmaklyk edip edýärmi ýa-da bilkaslaýyn edýärmi tapawdy ýok. Nurin edýän hyýanatam şol rejimiň şo pirimine ýardam etmek. Bilip etsin, bilmeýän etsin, ýöne men pikirimçe bilip edýär. Bilip edýär. Indi siz aýdarsyňyz da, o näle bilip edýär, ol haram olar, höwüni otira tutuş maşgalaryna, höwüni otira, näme de otira diýersiňiz dary. Ol höwün mök diýilýän zat, ol hatda halkyň bäkfidini arabamna çykyş edip otira, oň derdini aýtdy, buň derdini aýtdy, buny guruletdi diýersiňiz da. Meni olar ýaly näme bilen satyn alyp bilmeýän ol. Men tecrübem var. O siýasat edilýän da halkyň anamyna ýermek üçin bir zat görkezmeli. Men Nurin hereketine şon ýalda diýip düşünýär. Şon ýalda atdygyna da gözüm ýetip dur. Halkyň anamyna ýermek üçin sen birden zada wada bermeli, bir guruldan bolmaly, ýadgarmaly, söýünmeli. Hatda gün wataryň siýasatynda da edilip berilen zat ol. Ine saýlawlar golalýar bolýan. Düýünki bürokratlar o berde de ken bürokratlar ama maşenlikler ama oğurjumlular ama siýasatçylar saýlawlar golaylar urýar bolýan halkyň goňuna çykyp birden de jenneti wada berýärler. Birden de wada berýärler. Ay men buna derim, ýadgarýarlar öz garşydaşlaryny, häkimet başynda oturan adamlar tanqidlan bolýarlar, eýdýärler, bolmasa öz egindeşler bolmagy mümkin. Näme üçin halkyň namyna ýermeli, halkyň tesini gazanmaly. Soň näme edýär? Soň ýanky adamlar şo maşenlikler, häkimet başyna gelýär, ol hiç edýän o. Şo beren wagdalarynyň 100den bir bölegini ýerine ýetirenek şonuň köpüdi. Ondan olar ýyna da aýryp bolany. Ol kıyın mekanizmi, olary ýyna aýyrmak. Soň näme edýär? Soň aradan 4 ýyl ýaly 5 ýyl geçýär, näçeden saýlawlar golalýar. Ýene de şo maşenlikler ýene şolar ýaly söz berýärler o. Ondan marsaňyz şo bir adamlary gaýta saýlýar şu taýdaky bir Türkana halk nadan halk var. Şu taýda da ýeterlik şon ýaly nadan. Nikabir psikologlar aýdýan üçin her 4 ýyldan 5 ýyldan geçirilýär saýlaw. Mysalan her 1 ýyldan ýa 2 ýyldan geçirilen okdy. Sebäbi psikologlaryň aýtmagy boýunça adam özüne edilen ýamanlygy unutmak möhleti maksimum malnana ortaça 4-5 ýyl diýerler da.
bir yalan söyleyenem bolsa, yamanlyk edenem bolsa, adamyň şu psikologiýasyny, psihikasyny köşeşmek möhleti 4 ýyl 5 ýyl diýerler. Şoň üçin tiýatratçylar şonu gödeňinde tutup diýýär, ýani 4 ýyldan 5 ýyldan bir gede taýlap geçirýärler. Ýagny şu odalky berilen wagdalary, ýani wagda berip ýerine getirmeden adamdan şu beren wagdasyny ýadyndan çykarýar bir möhlet diýýärler da. Şolam işleýär hakykatdan. Şu işleýär. Indi men buna da bu nemäni näme üçin aýdyp otyryn bu misaly. Bizim käbir yalançylamydyň nemesinde oýun oýnaýanyň o adamna ol 4 ýyl gerek, ýa 5 ýyl gerek. Men gözlerine basyp otyrna, on ha şu çağırış etmegiň bilen hiç de bolanok. Adamlar çykanok ine näçe gedek çağırış etdi. Bir adam çykanok. Näme üçin işleýänok şu diýenler düşündirjek bolan. Ýok, şu çağırış etmeli diýe. Dogry diýe çağırış edip diýip oturanlar bar da. Hatta ýan kaýşym ýaly maňa jaň edip näme üçin sen oň üstünden pir kol tutýaň näme diýip otyrlar. Men adamlyna gitdi ýödüň diýen. Ýa men gitjekdi. Güm sam Hong Kong. Men gitjekdi müň bakana tapýar. Eýleklere mäsen ýalyr da diýen. Ýurduň içindäkilere mäsen ýalyr diýen. Onda näme üçin şonu dogry diýip otyrdyň, öýdüň ama görüp otyrdyň. Şol işleýän ok türkmene gedek gelen diýen. Ona boş çağırış edip oturmagy gerek näme? Belki onda şoňa ananyp bir tane adamyň çykmagyna umyt edilýändir, şolar ýygnatyp şolar mınjyradyp halkyň gözüne odalynjak bolýandyr. Näme üçin şokda pikir eden ok diýenler. Pikirlendirjek bolýan. Edir şonu ýaly ýanky bir tiýatrat diýilýän çylşyryň adamlar, bir çylşyryň oýun. Çylşyryň oýun, anamyňa da giyirmek üçin her adam edilip bilýär, her zat aýdylyp bilýär, ýöne iň soňunda näme etmeli? Soň näme ederek edilýär şol adam bu? Ine nura gedek gelen ana rejimiň içi bilen ýanky hal işýaly adamlar bilen äwejige bolup otyrýar. Näme üçin? Aktivistler öldürmeli diýip çağırış edip oturan, ýa aktivistler men öldürür diýip çağırış edip oturan haramzada bilen äwejige. Gülşip değişip otyrýar. Aga da ini ýaly bol. Näme üçin onu ýaly bolýar? Pikirleniň adamlar, birazcık pikirleniň ol wara karry doýnaýaly bir zat bir tiýatrat diýilýän zat. Ýa-ni Ispaniýada öküz öldürmek ýa-ni şow adam. Şu matador diýilýän adam ýa-ni öküze jeda berýän adam eline gazyl eske tutup durýar da. Öküzem diňe şol liniýaýyny görýär, ýa-ni liniýalaryň. Şu görkezilýän şu öňüne tutulýan ýa-da gazyl reňke reaksiýa bildirip şoňa topulýar da. Habar ýok, ýa-ni şu eskin tutup duran adamın eline bir elinde naýda dur, naýda bar. Ol eskem şoň üçin tutulýar, şoňa hüjüm etdirip şo naýdany gerşinden sokmak üçin. Ana o emma gugurumleýin garaýyş diýip ýene bir zat. Leneýleýin garaýyş ýankyda da getirýär. Gugurumleýin garaýyş sen tögürekleýin seredýän. Şolur hadisa, şolur waka, şolur adam edýän hereketini, diňe bir aýdýan zadyny seredýän, ok edýän hereketini de seredýän. Şu gugurumleýin garaýyş bilen garap bilseň, siýasy işlere de, siýasy wakalara da. Sen oýuna da düşünýän, oýunyň düzgünligine de düşünüp bilýän, oýunçulary da düşünüp bilýän, oýunçularyň matlabyna da düşünüp bilýän. Emma bizim köp adamlar da şol gugurumleýin garaýyşy ýetem. Olar şol öňlerinde tutulýan şol gazyl eske seredýärler, ýa-ni topoy öküz ýaly bolup şey. Şoňa şu da aňdyrylýarlar. Şoň üçin bu meseleler bar, ol seniň pikir edýäňiňe diýýär bir ýöntem zat, däl. Ondan hem ýan kaýdyjym ýa türkmen oýarmak kyn türkmen bar, ol näçe ejir berseňem Hudaýa şükür diýip oturan türkmenler indi bular goýulmaklygyň bir aýratynlygy, bir aýratyn metod ulan işläp dizmelimi näme? Unikal bir zat. Öldere ejir çekip otyrlar. Ejir çekip hem ýurtdan çykyp gaýdýarlar, şu taýyp gelýärler. Bir erkin ýurtlara gelip ama bu. Erkin ýurtlara gelip öldüler, şu taýyny kötenip zordan çykyp gelýär. Insan kuja köpüklerini berip, şu taýda da gul zähmetini çekip öz maşgalaryny eklejek bolup şu taýyp pul urady otyrlar. Şolar bilen gürleşseňem Hudaýa şükür diýerler, gülýär ýurdumy da diýerler. Sen onda bäde pok işläp berdiň be. Onuň munuň ýanky pokun tipirip bir sähelje pul gazanjak bolup. Eger gülýär ýurduň bar bolsa, gülýär ýurduňa dolanyna gitdi şo taýda ýaşada diýen. Jogabam ýok oňa. Jogabam ýok, şo taýynyň ýagdaýynyň agyrdygyna bilýärler. Ýene de gürletsem, Hudaýa şükür, asmanyň arasynda diýär, asmana arasynda diýär, howata arasynda diýär. Ede herli. Durmuşlaram edil dogdok ýaly. Şona da Hudaýa şükür.
Ine yöne koy mesela ine bilýän taňy ýan ýakyn TikTok ulan ýandan arasynda şol Murat telekeçdi bir çykyş etip başlady. Elinden ähli zadyny aldyrypdyr. Ähli zadyny aldyrypdyr elinden. Aýarly gornunyň maşynyna çendi. 6 tane maşyn bir gitdi diýe. Öz maşynam bar oň içinde. Aýarly gornunyň ogulunyň maşynam bar. 6 tane ödem ine marka gymmat maşynlar gidipdir. Elinden aldyrypdyr. Allah o düşüp töz berýärler. Şo taýdaky maşynlikler bar. Ödem rejim bilen dahylly maşynlikler bar. Arkaly, mekem goragynaky bolmasa olara jeda berlerdi. Bu adamın ödem ýön adam da, ýa-ni turatyna barkady. Ine aşy prezidente ýalwaryp otyrýar, prezidente ol haramdaga ýalwaryp otyrýar. Ine no ýawyryň ahyryny. Ýüzüne seredin edi türmeň tutsaw ýaldyr. Bir nemesine seredin abi. Ýüz keşfine bolup oturşyny. Edil türmeň tutsaw ýaly bolup ýüzlenýär. Ödem telekeçimişin. Awo. Näme diýär? Rejimi wasp edýär o. Öňe şo rejimiň itlerinden közenipdir. Ýagny şo taýdak telekeçilerden közenýär. Ýagny o aňartynda da Cemal Taparow dur eken o. Cemal Taparow dur eken. Cemal Taparowyň sagely şoň bilen işleşip ýören bir haramzada buň ýankyjym 6 tane maşyny alýar. Buňa söz berip. Ondan öňem biri buň jaýyny geregine goýdurýar. Men ýanky puluny gaýdyp berjek. Sen özüň pul berip bilmeseň men bankdan pul arar ýalet, ýöne bankdan pul almak üçin sen jaýyň diýe geregine goý diýe. Basamsygan jaýyny geregine goýýar. Şu gün kugun öz dogonyňa ananar ýaly bolmady, bolyn bir keseki bar. Telekeçiň krediti üçin, bankdanlaryň krediti üçin şoň gepine gidip öz jaýyny geregine goýýar. Soňam ol banka puluny gaýdyp bermendirmi, näme bu jaýyny elinden alýar. Soň Cemal Taparow kömekçi gelip bolýar, men sen puluny alyp jaýyny alyp bereýin diýip, diýip bara söz berip ýöne sen şu maşynyňy goýdy ýa. Maşynyňy berdi ýa, biraderak pul gerek ol iş üçin ýa, oňa bermeli ýa. Hamala şo mehkemede bermelimi, prokurora bermelimi, näme? Bunu alýar. Bulan bir giden 6 tane maşyny şoňa berýär. Ýani Cemal Taparow kömekçi. Olaram näme edipdir Cemal Taparow ikisi? O maşynlary satyp maşynyň puluny Cemal Taparowyň gurmaly şol dokmaçylar nemesi medeniýet öýü diýip näme bir obyekti bar eken. Ýani haramdagyň öňünde öňünmek üçin döwletden bir pul alýar. Şular ýaly bir giden görgüli telekeçilerden ondan bundanam ýene de maşynliklik ýol bilenem ýene alýarlar. Soýýarlar hamyny toýup şo pulun hatabyna da ýanky dokmaçylar medeniýet öýü diýen näme bir zady gurýan ekendir. Onan buňa öýde aýdyp otyrdy da. Indi prokuraturada yüz tutup görüpdir bu. Soňky 2 ýyl var, 2023-nji ýyldan berdi ýa. Yüz tutmadyk ýere almandyr. Mehmede yüz tutupdyr, suwda da yüz tutupdyr. Hiçinden kömek ýok. Näme üçin? Sebebi o Cemal Taparow hem moň sageliniň ýanky maşynyň arkasynda şol atlar, şol strukturlaryň bary şolaryň arkasynda dur. Buňa arkasynda hiç kim ýok. Telekeçi ýöle. Innem efire efire çıkmaga mecbur boldum men. Bağışla arkadagy serdarym diýem ýalwaryp otyr, gulýal ýurdum diýär. Her iki sözüniň birine de ýok diýem men günümden nalam ýok diýär. Awa bir hili kognitiv dissonansa düşen bir psihik adam bir balnoy adam bolar, bir näçe adam. Bura gepini dinleýän da bilen şu diňe bala adamyň gepi diýär. Ho, közenip gören islerini adama maksut şulaň ýanlary we ýetýän hereketi. Seredin men bu nemesine girip dinlämem gördüm. Arada bir küçüknükde TikTok'una girdim. Onu meni aldy. Soňra meni bloklady. Men oňa bir kısan sorup berdim da. Ondan käbirdatlar anyklamak üçin. Bu edýän gurrun dinleýän şo taýda oturup. Bu diýe gulýaly ýön men ýa nalam mok diýe prokuraturadan nalam mok diýe. Men ýa Mehmedenem nalam mok diýe. O gulýal durmuşymyz var diýe arkadaşym siziň saýaňyzda diýe. Ene şular ýaly gowdurmuşda ýaşaýar, gowdurmuşda ýaşaýan bolsaň sen hamyň soýupdyrlar. O näl gowdurmuş bolýar, o näl gulýaly ýurt bolýar, o näl gulýaly hökümet bolýar. Şu hökümetiň organlary dämi? Sen ardaňa seretmän sen ýüzüňden ýa, ýüzüňe marlana ýegenleri aýdyp otýar. Senem marly, menem marly, biz näme hataplyýar? Biz hol jan torgona goýulýan tyryapma diýerler bir. Murat, bu haram rejimiň öňünde bu haram tohumyň öňünde bir tyryapka ol jynty organlary goýulýan tyryapka senem menem ikimizden marly.
Ana bizim statumda, ana bizim ornumuz, yurtdak ornumuz şol. Senem gelip o ta ekrana çıkan bolup haýşy diýen gülýal durmuşumuz var. Men nalam ok ýöne şo pulumy gidiren jaýym alyp berýän, gidiren maşyna alyp berýän diýip otur. O näil sen şo iki zady nädip oňuşturýan? Gülýal döwletimiz bar bolsa, gülýal hökümetimiz bar bolsa, o sen arz edip ýüz tutan organlaryň hemme şo döwletiň organlary, şo haram rejimiň, şo haram dagyň hem şo oğlunyň saýasyna işläp duran organlara näme üçin olar sen ardyňa garamadylar? Indi 2 ýyl bäri. Näme üçin sen ekrana çykmaga mejbur boldun? Diýmek şo zatlar işleýän ok. İşleýän ok. Şolaryň hemmeti çüýrük. Hemmeti çüýrük. Diňe halka garşy işleýär. Arkaň bolsa sen gepiň dinleýän ýa. Sırtın olsa sırtın ullukan sırtın var bolsa sırtın diýmek bilen sen rejimi arkaň girat bilýän bolsaň şo taýda bir howanlaryň bar bolsa ýegenleň içinde bolsun ýa ministrleň için onda sen gepiň dinlener. Emma adata adam bolsaň sen jyn horgona ýapylýan tyryapga sen. Şey dip öýler ana dilleri bilen ýegenleň Berdim Muhammedow ýegenler öýe dilleri bilen aýdyp otur. O näme? Şol rejimiň garaýşy saňa bolan. Vilayatyň ilatyna bolan garaýşy. Biziň hemmämiz bolar o haram tokum ýokarda turan haram tokum. Jyn horgona ýapylýan tyryapga hadaply öýe dilleri bilen aýdyp otur. Eşitmediňmi? Eşitdendiň. Ondan beýden bolup ýaplan bolup gürlemek näme gerek? Gülýal durmuşumuz wa minnetdar hide alyp barýan siýasatyňa da. Şoň siýasat sebäplerini sen kötenip hamyň soýlany. Şoň siýasat sebäpli. Şoň alyp barýan siýasatynyň şoň saýasyna şu zatlar bolup dur. Şoň saýasyndaky organlar saňa garşy şular ýaly hyýanet edip otur. Sen arzyňy dinleýän ok. Sırtyňa depip goýberýärler. Ýüzüňe tüýkürýärler. Cemal Saparada hiç elle kakıp diyor. Soňra näme diýär ýene bir surat görkezýär. Talib Abbasow bu işe goşuldy. Ýagny men maňa garşy işleýän adamdan tökmetini gaýtalap otur diýip ene şular ýaly näme görkezýär. Hakykatdan hem Talib Abbasow arada şular ýaly bir näme goýupdyr. Post goýupdyr TikTok'una, oň ýüzünde de ene şu ýanky Murat Telekeçiň suratyny goýýar. Oňa da tökmet atýar. Hakykatdan hem täze tökmet atmaýan bolsa suwd etmeliler. Bolýar. Men bu samsygyň ýüzüni ýuwamok. Ýöne şu her näçe samsyk nadanam bolsa, şulam kötenip berenden biri da Talib Abbasow şo mesele goşulyp Cemal Saparowyň toporunyň zakatyny ýerine ýetirýän ýaly post goýupdyr. Ine şu taýda näme ýadyýar? Şu taýda hormatly watandaşlar diýär. Bu Murat diýilýäniň öýüdi maşennik diýär. Şu taýda ýadyýar teredim. Bu Murat diýilýäniň öýüdi diýär maşennik diýär. Ýanynaky juma bilen bir giden adamlaň hakyna girip diýär, anamna girip diýjek bolýandyr da. Hakyna girip Türkiýeden Türkmenistana falşy dollar getirip ýurdumyza uly ziýan berdi. Inniki efirde dolu maglumat paylaşacak diýip söz berýär Talip. Ýöne sözünde de durmady şu wagt içinde fakt getirebilmedi. Muradam ýanky şu Murat Telekeç diýilýän öz TikTok'una ýüzlenýär Talib'a. Borja sen maňa atypsyň tökmetdaryny hanny suwd etdiýär bolyn. Heni-de şeňden men Talib Abbasdan hiç suwdnama görmedim. Men şoda men diýjek bolýanym adamlar ine Talib Abbasow halkyň derdini goýdya aýyn meselesini çykaryp otur diýäňiz. Bir tarapdan halkyň derdine degişli meseleler hem kän. Ýöne men odalam aýdyp gelişimýäli. Muny oýunjak ýaly oýnap oturan klanlar, toporlar bar ýurdun içinde. Buňa da kad berip oturýarlar. Ana şoň masallarynyň biri mene şu. Ýagny şu ýanky Murat Telekeçi bilen Cemal Saparowyň arasynda tok düşýär bolyn. Inni Cemal Saparowyň adamlaryndan Talib'a zakat edýän ýaly görünýär da. Ýagny şuňa tökmet at, şuny bir zatda aýpla, şuny ýygnaryal et diýilen ýaly zakat edýär da. Olam şol gelen zakat okap berýär. Näşe diýär falşy dollar getirýän eken Türkiýeden diýär da. Türkiýeden falşy dollar getirýän bolsa, oňa istatçylar bolsa, mehmeler bunu bir ýam ýygnar da, tebe mehmede arkaty bolsa, bu pulny alyp bererdiler. Diýmek mehmede bu arkaty ýok. Şu mehmede organlarda arkaty ýok. Çok da edip görün, ýöne şolara ýokardakylar biraz ýokardakylar bilen baglanyşykly adamlara ýaýaplap şolara jaýyny gerewini goýup, şolara maşyny berip, şolaryň öňünde ýaýaplap bunu görjek bolýan bir telekeçi bu. Arka ýok bunun. Olaram bunu kitap edýärler.
Bulam nirik üstüsota buna kömek ediyen yok. Şol aralıkta da inni bana bir çumo edip görkezmek, bana bir cinayet edip görkezmek için Cemal Taparov'un tarafından inni talibi şunu yalda kağıt ediyor. Yani şunu bir maşayla gidip görkezmek, şunu aydıp ber, şunu okap ber. Bulam bu görgülüm çıkıyor da talipten talep ediyor. Bolya diye, sen bana diye ayıp barın yok hepsin, yani elinde tutnama var mı görkez diye. Talip tutnama görkezebildi mi şol adamın misal üçün Türkiye'den falşiy dolar getirip Türkmenistan'ın içine yayra diýen hakkında tutnama getirip bildi mi? Getirin roýdum ok. Ine men wara ýüregimi gydyrýanda, men hem gaharmy getirýanda şu öýlerini hem aktivist diýip elan edip berler. Bir tarapdan teresen halkyň derdini hem gowlaýan ýaly. Beýleki tarapdan hem şu öz rejimiň içindäki bir topar bilen beýlek toparyň arasyndaky toglara şolaň dawalaryna goşulyp bar, olaň zakarlaryny ýerine ýetirip oturan oýunjak ýaly alyp barýarlar özleri. O sen özüň aktivist diýdiňmi? Onu ýaly oýunjagy öwürmeli sen özüň. Men şonu aýtjak bolýan adamlar, men Nuriň amol halkyň derdini gowlaýan bolup edýän çykyşlaryny gowlaýan meselelelerine men garşy däl. Talibiň hem gowlaýan meseleleri ýalňyş, men hemmeti ýalan diýiljek däl ýöne. Şular ýaly bokuň içine de girip oturýarlar bular. Pokuň içine girip. Rejime yardım berip oturan adamdan klandan käbir toparlaň tarapyny tutup oturýar. Nuriň hem ýan kaýdýanda adam ýene bir ýere gaýtylajak bolýan. Aýdýan çağırşy halkyň gözüniň uwudyny almak üçin edilýän hereket ýaly. Bir zat ol. Bir kuşdan adamy çykaryp bilse, häzir şolar mınjyrady bilse, bu dörejek bir galjak halkyň wara, galjak halky gaýdyp 100 ýyllykda da galar ýaly etmejek ýaly bir zat ol. Indi soramanız mümkin, onu näme galýa? Indi näme etmeli onu Türkmeniň şu ýagdaýynda diýmeňiz mümkin. Birinji bilene taýýarlyk gerek. Bular ýaly iş wa gaty uly taýýarlyk talap edýär. Halkyň birazajyk aňyny oýarmy? Gülýaly durmuşymyz bar diýip, şu taýlar gelibem gülýaly durmuşymyz bar diýip, Gül Ahmedin çekip beren şu dınduklara düşündirmeli, birazajyk şolaň ilki göz ýetimini giňeltmeli. Oň üçin hem ol giderin baralin diýilen ýalşygarlar bilen o mesele çözülen ok. Oň üçin halkyň gözüni açajak. Bilim sowadyny düşünjesini giňeltäjek maglumatlar berilip durulmaly yerli ýerden. Yerli ýerden o boş şygarlar bilen mesele çözülen ok. Halkyň içindäki adamlara da, halka ýanky ýurduň içindäki adamlara da maglumat berip durmaly. Şunatlar näme üçin bolýar? Näden de düledip boljak. Iň soňunda bişen ýagdaýynda ýa-ni 100 miňlerçe adamyň aňyna bir adajyk bir oňun ýuwruşyp bolan ýagdaýynda şonda ýagdaý düzelip biler, üýtdäp biler, gowluga tarap. Bolmasa häzirki ýagdaýda şu dören rejimiň döremegine sebäp bolan halkyň kollektiwliğin aňy. Halkyň kollektiwliğin düşünjesi şon döredýär. Şu ýok bolup gidýär, şu ýagdaýda diktator rejim ýok bolup gidýär, öz-özünden gidýär, halkyň aňyna uruşyp boldy. Tebe biz beýlek ýurtlaryň masalyny görüp oturýarsa şolady. Şoň üçin gaçdym kowdum, protest miting Türkmenistanyň içinde işlenip ýene bir ýerde gaýtylýar. Türkmenistanyň içinde diňe bir zat işläp biler. Ol terrorizme de ýa-ni terror metodlaryny da çağırış etmeliler. Türmelerdäki jinayetçiler boşadyp eline ýara bermelem diýmeliler. Islamçylar çağırmalam diýmeliler. Murat Gurwanow ana ulanjak bolýaly. Awa ya Taliba basmagyna bir hyzmatyň adamlaryny Fethullah Güleniň adamlaryny getirjek diýişýäli. Onu ýaly çağırşam etmeliler. Etjek bolsam halky ilki taýýarlamaly. Taýýarlama üçin ýurduň içinden hem hereket gerek. Şu zatlar diňläp, şu zatlar düşünip oturan adamdan özleri, şolar ýaly pikirdeşleriniň sanyny köpeltmek uğrunda işlemeli. Ýurduň içinden hem işlemeli. Iň soňunda nähil metod işläp biler. Gün watarda da umman demokratik ýurtlaryň taryhyna seretseň şeýle bir metod bar. Metoddan biri var. Jemgyýetçilik boyun egmezligi diýip. Jemgyýetçilik boyun egmezligi. Ýagny adamlar iş taşlaşy elan edýärler. Bir gün, haýdadyr bir gün ýa-da bir näçe güniň dowamynda iş taşlaşy elan edýärler. Hiç kim çykanok. Edara kärhanlara doňup durýar. Adamnyň öýünden çykmagam gerek däl, daşary çykmagam gerek däl, plakadam gerek däl, gyýrmagam gerek däl. Asmat etmeli. Ýurduň sistemasyny asmat edýär. Ýokardan gelýän buyrugam ýerine ýetirilen ok.
Şolar ýaly ýagdaýda öğretip bilsen, parakatçylyk bu ýol bilenim. Şu haram tohum gidýär, şonuň önüne gidýär. Ol metetden biri men şonuňla gödüňle tutýan, türkmeniň ýagdaýyny işläjek zat diýende. Nähili bir işläjek zat bolsa, men şolar ýaly bir metot görýän. Eger sizde başgaça bir garaýyş bolsa, onamaýdym. Ejab aza etmeyen bir medeniyetli şekilde. Nähili ýagdaýda şu halkyny gowlap bolar. Dogda oturan ýagdaýyny bular şol Hudaýa şükür gülýär durmuşymyz bar diýen şu kognitiv dissonansda oturan şu halkyny näde pikirlener ýal etmeli. Sebäbi başgaça bilen ýagdaýyny seredýän bolan bular baram. Türkmen halkynyň ýagdaýy men gözüm öňünde nähili sene. Bir hile sinege dilýän jandarlar bolar. Laboratoriýada şulaň sabır kanagadyny synak göreliň diýip bara her hili jebri jepa berilýär da. Ine şu neme fine geçirilen canlarlara, ine Türkmenlere. Her hili jebri jepalar berilýär, kynçylyklary döredilýär, emel usulda. Şulaň sabrynyň takatynyň çygyry nähilka, niýrak etýärka diýip börilýän ýaly, men gözüm öňünde. Ýöne şu mesele gelýär, onu Türkmeniň şu meselede sabrynyň takatynyň çägi ýok ýaly görünýär. Bular näme diýär? Bular şu kynçylyga uygunlaşmagyň uğruny gözleýär. Bular kynçylyga protest bildirmeli diýip düşünýär. Kıyınçılığa ne ildiren bolsa şu kıyınçılığın öňüni almaly, şunu taklap bowluga tarap özgertmeli. Näde şuň öňüni alyp bolar ka diýip pikirlenen ýok. Kıyınçylyklar boluversin, ýokardan edilýärmi? Hudaýa şükür ýokardan edilýärmi? Biz şükür etmeli, şu kıyınçylyga uygunlaşmaly diýen bir hili bularda psihiki kartina bar. Şular ýaly aýratynlyk bar türkmenlerde. Ondan men aýdýan özüm aýdýan, bilen diýen bokurdagdan tutup diýen şulara diýen çörek bermegi, un bermegen kesseň diýen unundan çöreginden kesseň bular diýen gumymy öwrenjek muka, näde gumdan çörek pişirip bolka ýa-da ýannakdan farkyndan mı? Şaýyrdan mı? Yorunjodan mı? Näde şu natlardan eklenip bolarka? Bolýa çörek bermesin Hudaýa şükür asmanymyz arassa uruş ýok, ýegiş ýok. Gülýär durmuşymyz bar. Näde çöreksiz oňup bolka? Geliň adamlar pikirleneliň. Gumdan çörek pişirip bolarmyka? Ýa bilenmok. Agaçdan bir beýle kratlardan bir ýere ýaldak ýasap bolarmyka diýip şoň pikiriniň aladysyny de urar bular. Bu şolar ýaly ýagdaý ho, serede oturýan bolar. Adamlaryň üstünden gülmek däl. Men türkmeniň psikologiýasynda diňe şonu görýän. Diňe şonu görýän. Çöreksiz ýagdaýa gelse-de ana derýalaň gurap ýatyr, ana am derýa gurap ýatyr. Ekrançylyk ýok, mallarçylyk ýok. Ine şoňa gidip barýan, şoňa ýetip barýan. Oňam aladysyny diýenem ýok. Şu ýagdaýa barsa-da näse şey diýip oturjakmyň? Näde o çöreksiz onda näde oňarka Hudaýa şükür gülýärli bu durmuşymyz bar. Elbetde arkadagymyz size şöhrat. Ýöne gaýrat edip öwreniginde biz çöreksiz näme ip bolka, gumam ip bolýarmyka, başga adam ip bolýarmyka, samanam ip bolýarmyka. Näse şey diýip başlajakmyň? Şoňa barda. Indi men öz tomoşaçylarma dinleýijilerime ýüzlenýän. Indi şu halka baranyjyk oýarmak üçin o şu gidişine gitse şoňa bar ýa, şonu düşündirjek bolýanna, dogudaka bar ýa, gönden. Häzir hem dogudakdan gowdan bolyn, has beterleş gidip bar ýa da. Şunu togtatmak üçin halk birazcık gowlanmaly adamlar. Birazcık gowlanandan soň nähili hereket etmeli. Gaçdym kowdum oýun işlänok, men ýene bir gedek gaýtalýan. O bir kişi adam proteste çykaran, ol bad eden, ol diňe ziýanyňa işleýär. Ýöne başgaça nähili ýol bar. Indi men neside salatalyk otýan dinleýijiler, adamlar, watandaşlar. Sizem pikiriňizde ýadyň şu mesele barada. Men umumyň şu gepleşigimiň maksady şol, sizi birazcık pikirlendirmek. O Nur Şagalyň ol beýleki talibiň ýa olaň çögeregin näke mekeme agetleriniň ol ýa-ki gijewet berip oturan adamdan ol metody işlänok. Ol metody diňe dodaga salmak, adamdan gözüniň oduny almak, gözüni gorkutmak. Ol diňe şoň ertýär. Geliň bileş pikirleneniň başga nähili ýoly bar? Meňe ýanky pikirim ýanky, men ýene gaýtalaýyn. Adamdan a düşünjesini ötüräjek, şonu giňel däjek maglumatlary bermeli. Yerli yerden. Ol boş şygarlar işlänok. Yerli yerden. Oň üçin näme etmeli? Ýurduň içinde näme etmeli? Siz näme etmeli? Siziň her bir ýeriňiz. O boş hay-hayly gurrunlardan el çekip
Baradacık adamın düşüncesini ötürücek zatlar yolu koymalı. Yonu onun bir adamın kömegi bilen bir adam edip bilen onu. Dine Allah'ım rahat tarafım yani bir tane adam edip bilen onu köpçülük bilen etmeli. Entelektüeller gelmeli, şu işe koşulmalı. O da olamaydı yani. Türkmenin inteligensiya diýenler koşulmalı. Şu işe yardım etmeli. Ondan soňra halkyň özi düşüner näme etmeliligini. Ondan soň. Ýöne madýaly, güňýaly oturan adamlar nähildir bir işe içekläp bileýän dedi. Ertek gün şol adamlar bilen sen gowdurmuş gurup bilen ok. Düşünjesiz mahluklar bilen sen gowdurmuş gurup bilen ok. Demokratiýada gurup bilen ok. Ertek gün ýene de şol mallar, şol haýwanlar ýene de öz başyna diktator getirýärler. Ýene de götürülip, ýene diktator şolaň özi ýasaýar, şol nadan halkyň özi. Şoň üçin şu ýöne gaýtanyp durulan şu zatdan çykmak üçin, şu çarkdan çykmak üçin diňe aň düşünjäni östirmek ýoly bilen gitmeli. Şoň goýul 10 ýyl alýam, 20 ýyl alýam, 50 ýyl alýam tapagy ýok. Ýöne diňe şu ýoly görýän, men başga ýoly göremok. Bolýan adamlar köpem gürnelli ýöne şu arada sizin pikiriňizi men eşdedim gelýär, göredim gelýär, okadym gelýär, kommentariýa bölümine, kesirler bölümine ýadyň. Şuňlukça da insertlerini şu köp taýýan. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.